YouTube efirine başlayalı. Biz häzir YouTube'da men Türkmenistandan gelen habarlar aýtjak. Sizde gyzykly bol, şöyle bir kan video köjek bolýan. Sizde gyzykly bolmakan pikir edýän. Onu YouTube kanalyna girip görüp bilersiňiz. YouTube kanal Murat Kurbanov yazsanız çıkar. DVT Murat Kurbanov. Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 5-nji marty hepden çarşamba güni hoş geldiňiz Demokratik platformasynyň kanallaryna. Şuňky temamyň ady Türkmenistanyň gelen habarlar. Hormatly watandaşlar, men şu gün hem YouTube'da hem TikTok'da efir geçirýän TikTok'a adım üçin hoş geldiňiz. Assalamu alaikum. Şol efiri YouTube'da oturandan men TikTok'a gelýän soragyňyza jogap berin eger soragyňyz bolsa. Biz gepleşmeye devam edeli. Yine eýen bir heplerden gowrak Türkmenistanyna gar ýagdy. Türkmenistanyň vilayatlarda, etraplarda şol sebäpli ýoluň ýagdaýy gatýarmaz. Inni Türkmenistanyň vilayatlarynyň agyrdaýandaky ýoluň agyr ýagdaýy hiç wagt düzelmez. Şol rejim, ýagny ataly ogul Türkmenistan basyp alan adamlar hiç wagt ýollary uňurmalar, sebäbi olaryň pullary ýok, olar bankrot. Ünsürün, şuňky günde Türkmenistanyna Arkadaş şäherine bizim halkymyzdan ruhsat alman, Gurban Berdimuhammedow büdjetden o ýerden hiç kim ruhsat alman, özü 5 milliarda goly pul sowdy. Birinji tapkyrna. Indi Arkadaş şäherine ikinji tapkyrna 8 milliarda goly pul gerek. O pulum ýok. Näme diýe? Birinji tapkyrdaky jaý alanlar adamlar şoluň pullaryny ikinji tapkyra soňmaly jemläň şonu. Şonu jemleseň, ol bankdan gelen kreditler. O kreditlaryň hemmeň jemleseň 100 million dolara ýetenok. Indi ýene de Türkmenistan şu ýyl indiki ýyl soňky ýyl büdjetini Gurban Berdimuhammedow ogurlýar. Büdjetden egerde Türkmenistan büdjetine Arkadaş şäherine ikinji tapkyrna 8 milliard goýjak bolsaň, onun büdjeti onçak pul ýok. Büdjetden pul alar ýaly pul ýok. 8 milliardy ýene de Türkmenistan 5 milliard ýaly beýleki döwletden kardalyp batmaly bolýar. Başga laç ýok. Egerde biz hiç tat etmeýän otursak, Gurbanowy şol Arkadaş şäherine bolar, hiç tat vilayatlarda, etraplarda ýollarym gurulmaz, ýollarym düzelmez. Şu öňküligini alar, bizim ýagdaýymyz öňkü ýaly aýlyklarymyz bolar, öňkü ýaly bolar. Hiç tat etmez. Şu adam Türkmenistanyň geljegini ogurlýar. 8 milliard Arkadaş şäherine ikinji tapkyrna harjadýar, şo puly büdjetden alyp bizim pulumyz Gurbanowyň dahly ýok o pulu. Ine Türkmenistanyň geljegi katastrofa, bankrot. Öňün bankrot, mundan beter ýagdaý, finans ýagdaý kynlaşar. Ünsürün. Men size bir näçe video görkezin, bir tane video görkezin. Şu video ertiden bady, şoň suratyny alyp men screenshot edip şol efiriň ýüzüne goýsam eýen video aýrypdyr. Ýöne men göçürip alym, men size görkezin şo videony. Gelin bile ünsürüp seyredelim. Ine ünsürün watandaşlar Türkmenistanyň etraplaryna ýollaryň ýagdaýy. Siz görüp bilerdiňiz, şol haýsy etrap, haýsy o şol videoň aşagyna ýazylýardy. Şu Taxtabalarda bir terman diýip ýöne Taxtabalaryň köçeleri. Ine ünsürün Taxtabalaryň etrabynyň owasynyň köçeleri. Ünsürüp berdim. Hormatly watandaşlar, şu köçelerden çağlar mektebi diýär. Ineler aýal maşallar, adamlar işe diýär, poliklinika diýär, gurumlar, edarlar diýerler gatnaýarlar. Şu köçede ýaşap ýörler.
tehil yağış yağsa, qar yağsa, ine şu ýaly köçe bolýar. Bulun diňe Mar vilayetinde Lewawam şeýle, Daşowdam şeýle, Balkanam şeýle, Ahalam şeýle. Ine 33 ýylda biz bir köpük investisiýa etmedik oğulary. Oğulun ýagdaýy gaty ýarmady ýagdaý. Oğuldan sykyp ýanky paxtasyny, buğdoýuny alyp merkeze akydyp merkezde de arkadaş şäherine goýýar. Oňdaşyndan Mar vilayatynyň gazyny, Lewaw vilayatynyň gazyny, Balkanyň newdini alyp daşarda satyp, valyuta satyp, o valyutada gelip arkadaş şäher bolýar. Näçe? Gurbanyny ikrar etýär. Ölmäkä men şunu gurtutjak diýä. Men taryhda adım alsyn. İkinji, şunu edenle bahadyny 3 össe galdyryp, şo ýerden öz dowlatyny alýar, ýarty puluny özüne alýar da, ýa baýan kılıp otýar. Türkmenistany 2 urdan taryýar. Ine şunky rejimiň ýagdaýy şu ýaly. Biz şunu aýyrmasak bizde alaç ýok. Sebäbi şular bizi katastrofa eltýär. Häzir 8 milyon ýa büdjetden alyp dursa, sizin geleceğiniz, yani bizim geleceğimiz gelecek yıllarda yok. Diňe kıyınçılık yine de şol sağ bolsun iş migrantlar Türkmenistanyň daşyndan pul getirip Türkmenistan saklaýmasa, bu ataly oğul Türkmenistany ne dolandyryp bilýär, ne saklap bilýär. Diňe pulny oğurlap mundan meter köçerler. Baý ýurt garyplykda ýaşaýar. Mar vilayetleri super baý bolmaly, köçerler ýapylap durmaly. Şondan çykýan gazyň, ýa pulny Mar vilayatynyň ýatyny pulny Mar vilayata bersen, hemme zat ýapylak gider. Mar vilayatynyň adamlar ýollara gururlar, firmalar açyp, ulurun baýarlar, ýollara düzeler. Mar vilayatyna şo pullar siňer. Ahir Mar vilayaty galyp başlar. Minimum bir hökümetiň etmeli işi şonam edenok. Şoň üçin Mar vilayatynyň adamlary üýşüp häkimiň ýanyna bardylar. Mar vilayatda, Lewaw vilayatda, Murgap, Daşowdyň Guwada owazy hemmesi häkimiň ýanyna baryp häkimden talap etdiler. Häkim gaçýa, ýani kabinetine kabul alanok, gaçýa öz sekretaryny kömekçisini goýýar öňe. Bular aýdypdylar, bize kömekçiňem gerekkä, bize sekretaryň gerekkä, bize häkim gerek. Sebäbi biz kösenýär, biz sowukda, sowuk bolan soň gaz üçinçiligi peselli, gaz ýok, sowuk öýler, produktdan bahasy 35-40% galdy. Bizim aýlymyz 10% galdy. İş ýok, aýlyk ýok. Ine çağırlar. Sen çağırlyň ýanyna boşluk maşgalaňa, sen ekleş çağırlar, biz eklep bilemzok diýip aýtsa, aýanky raypodon magazynlarda datası geçen, sırol geçen produktları getirip raypod döküp ardan baha halka ýagdyryp agyny ýumdurýar. Olan bir 10 adamdan bir adam aýtdy. Tupik öňü ýok. Men ine vatandaşlarymyza ýülenýän, siz hükman, prezidentiň wekili, häkim, hökümetiň wekili, şol ýerde etrapda, vilayatda, etrabyň vilayatyň wekilleri bar. Prezidentiň adyndan hereket edip, hükümet bolup şol ýerde hereket edýän häkimler bar. Barın çykmaň ýanyndan bize ya da pasobe ver, ya iş ver. Biz işlemene taýar. İş ver, iş vermeden pulunu ver. Biz yaşamana, biz bu toprakda ölüp gitmeli. Siz üçinçilik etmeli, siz dolandyryp ýörsiň, siz pullary alyp ýörsiňiz, eksportdan gelýän pullar. Niýe o pullar? Bizim konstitusiýamyzda ýazyly, eger adamda iş bolmasa sosial kömekler etmek. Hani sosial kömek? Hökümet şunu et bilmedi, arkadaş şähere bize nämämede gerek? Ýar boş dur, adamlar alýar. Şunu barbaýdym, eger häkim çözmese, şo ýerden häkimiň kabinetinden prezidente jaňat bolýar. Jaňatdyň prezidenti. Gönü şoň kabinetinde gönü primary siyas bar. Jaňatdyň ine şuraya ýagdaý näme etmeli? Onu da olam gidläp prezident aýdany, gidläp otel ýagdaý prezidentten bilmeli, hemmelerin bilmeli. Başarsanız video düşürüp, video bütün dünýä görkezin şonu ılgap başlarlar. Ine häkimler şu problemany çözülmän soň orunmasary MHM'nin işine, yani MHM'lerde teýär organ döwletdir. Ünsörüm ben öňüm aýdýardym. MHM Türkmenistan dolandyrýar diýip. Inanýaňyz. MHM'de teýär organ bar, şuraya halk galanna, ýani hojalyk meseleleri çözmek üçin. Men öňüm aýdýan, Türkmenistany MHM polis dolandyrýar. Bular sajidatiller, bir zat döredüji däl. Bular yumruji. Pul ogurlaýar, MHM polisleriň halky basýar. Bunu ýaly adamlar bilen biz öňe gidýänmiz ok.
Türkmenistan ötüşü bolmaya garaşmaň hiç zady. Mümkin näl. Mümkin näl. Ýagşa oturup günüň ýa tomuzuna ýagşa garaşsaňam rezultaty bolar ýa bir haýdan ýagş geler. Ýöne bulardan hiç zat ýok. Türkmenistan tupik etdiler. Näçe? Häzirki ýagdaý doğrudan dünýäde kyn. Ýöne şunuň ýa-ki ukypsızlygy, şunuň ýa-ki bilimsizligi bilen biz tupigi ýitdik. Bunu konkurentde beýlek prezidentlere konkurentde bunu ýallak. Putin'in itleri. Şoň üçin daşdan gelen problemler, ýa global problemler Türkmenistan tolkun bolup urýa ykdysady, syýasy, sosial problemler bunu çözülenok. Bunu bilenok, haýsy bar alyp çözüp bilmäli. Gurban Berdimuhammedow triýe kurup häzir gan çalyş Banizada kepilip ýatyr. Ýa böwrüň üstünde çalşanlaryň gan çalyşýar bir täzelenýär-de. Turdugan arkadaş şäherine bar. Din arkadaş bilen bol. Başga zorla goşulmaz. Serdar Berdimuhammedow näme diýär? Bul ahrannik. Ahrannik kresla ahrany edýän adam. Kreslany saklap şeýle kompýuter açylmady kompýuterler ýagna dur ýa-ki açylan kompýuter ýöne işlemedi kompýuterler dur. Şo ýerde şu kompýuterler ahrany edýär we kreslany ahrany edýär. Prezident kreslany. Kaqat workka başga ýer alaýmadyn saýlawy edip dad edip halkyň ynymyna ýerip halkyň agaýyny alaýmadyn diýip gorkup şonu saklady ahrannik. Ahrannik Serdar we Kezzap Gurban Berdimuhammedow. Banizadan çykdy, gün arkadaş şäherde başlaýar ýene. Oğuna da şey diye, ay mena kep çekecek, ölmekam arkadaş şäher gurkutjak diýip. Tak što gelecekte hormatly vatandaşlar, oğda etrafda vilayetde ýaşaýanlar, siz planla ýok. Köçeleriňizem, ýa-ki zeykeşleriňizem, howuzlaryňızam, kanallaryňızam hiç adam araslanmaýan, uňurulmaýan, planda da ýok, pulum ýok. Özüňiz hereket edip bir zat edämediňiz bolmaýar. Men öňüme aýdýan vilayet bolup alyň hökümet eliňizde hakyňyz bar. Öz häkimiňizi goýun. Merkezde bar ýok boluň diýin. Birinji bilen biz vilayet düzeltjek diýip, ýa-ki ýarty pulna zapçaslary, ýa-ki gaz, ojak aýlaýan guralar, enjamlaryň ýartynan sosial torulup çözün. Ýollar oňuryň zeykeşleri, kanallary, mektep, balnisalary goýun, poliklinikalar gurun. Bir özüňize soň şonu. Sizin puluňyz Gurban olyň dahyly ýok. O Aşgabatda otel kepçek treýär. Özüňiz etmeli. Şoň üçin etraf o galyp häkime bar ýakyndan tutmaly. Bollo biz gullal bay-baylamyzy güýje oglak gidip oturýan. Yerden alyp gidip oturýan. Şu zatlar opurup bir gün partlar. Oňa siz serden ýöne oglak gidip oturýan puluň onam baryp Aşgabatda gerekmejek şäher bolup gördüm. Gerek ýok şu ahalla arkadaş şäheriň geregi ýok. Wapşe arkadan geregi ýok. Men ondan beter aýdym. Ol kimiň arkadagy? Öz arkasynyň arkadagy. Oğlunun arkadagy, oğlunu ahrany edip goýan adam. Şoňa da ýol beren. Ine şu ýagdaý, entek bu köçeler gowy. Maňa surat video diýerler adamlar görkezip bolan oýunça adamlar gorkka açyk. O ýerde traktorda geçip bolan oýun. 20-nji asyrda, 20-nji asyrda Ýewropada, Amerikada, Gazakstanda oğurlarda internet var. Oğurlarda. Köçelerde atlar gül ýaly. Bizde oğurlarda internet ýok. Köçelerimiz ýok. Ine şuraya traktorly oğunun içine aýlanmak bolýar. Şondan adamlar öňkü Sowet ýaşaýar. Bir günem azatlıkda ýaşak görmedik. Bir günem gowy ýaşak görmedik. Öňkü mundan kiçi zulümi ýa-ni aşyk bolýarlar. Biz o nire düştük. Haýsy bir türme düştük. İki sany bir öňe urulmayan bir Samsung eline düşüp arkadaňy Serdar keşi, ýa-ni Serdar başy şu Türkmenistan şu güne utanokmy? Siz bilýärmi? Şunu siz etdiňiz. Gurban Serdar eden okulu size komanda berýär. Siz şondan gorkup ýa-ki şondan gorkup şonu nimetjekkä şondan gorkup şonu edýäňiz. Şu güne getirýäňiz halky. Nägeliklerini bildirmän, köçä çykatman, üstüne basyp gorkudyp, ak edip bunu saklap, üstüne gülüp, gahrman bolup medal, ýa-ki itin, eşeğin, pişiň medallaryny alyp ýallaklap, ýa-ki Gurban Serdaryň ýanynda barýar. Siz
Türkmenistan pazoru söz şu utonji. Urwanlı Serdar Berdimuhamedov ola maskara bütün dünya meçhörüne. Siz bolsa Türkmenistan'ın çäginde iň pazor maskara adamlar. Yallaklar. Ni ofitserski çeşitiniz var, ni dostoynstvoniz var. Hiç tanrınız kalmadı. Dine, bak niye meni Gurwanı Fransa tutup on gulyalı. Side var şu gulyalı durmuş Türkmenistan'da. İdetini gelen o. Par alıp gözünü yummak ansat bolya. Tekel bir zat bolsa birini tutup o görgülü yani bez zaşitini on nimeti yok o. Ukyy yok öýüni gormany basıp gorkuzyp vurup da edip gahman bolýan. Siz ne alacaksınız bolýan? Men köp polis MHM işgalaryny dergen sebäbi sizin üçin şunu geldikler. Ol ikisi Türkmen başyl haramlarda, şul haramlarda olar düşnükli bütün dünya bilýän ony. Günne ýa-ki daklatlar çykýar. Ýöne siz Türkmen halkynyň içinde ýaşap, gıylaryny alıp, çağlaryny öýlentirip şolara, onun olur talap, gezip üstüne zorlap, nime edip ýörsiňiz. Siz o zulümden meter bilýänmi? Gurbanlyň Serdardan metersiz. Giýje ony halky talap, zorlap ýörenler. Siz inni bir aýlanyň kelleňiz, aýlanyň dowam etseňiz, ol iki san artiva Türkmenistana aňada dursun. Öz halkyna aňada dursun. Öz doguny aly deden o olur. Kagazy oğlunu hata eden, oğul kagazy hata eden. Kılıç diyorlar. Bir tane ahranik arkada bilen kılıçya şu kreslanın üstünde. O yadımızda var mı? Oyun vardı. Oturuşlar oya ılgayan daşından ona bir oturzayan kimde oturuşumuza çıkıyor. Yine şu bir oturuşun üstünde bir ayrılıp olur. İksan bir oyun oturuyor. Putin'in itleri. İnni siz Putin'in itlerinin işin, pişin medallarını alıp gumport diyorsunuz. Küçülü neye geliyor? Ben gen görüyorum. Utanım olak mı? Siz maşenlikler. Birinci maşenlik hak hukuk koruyan kurum olur. Halkın yanına baranda gözlerine seyredinde aydın bağışlaması olan. Şeydip siz açılıp başlarsınız. Ödödüğünü düzeltmesiniz. Alyan pulluğunuz haram, çağırmanız sizinle olum haramlık. Şu Ramazan ayında şu zatları aytmayın yedim olayım. Şu köçürü görüp qahırma ağladım meliyede. Şuraya bay harp, bay yurt, gariplikte bir Huday taplan nemede yaşap diyor. Görülmedik zat bile. Özbekistan'ı görseler, yani oturup ağlarlar. Şunun Özbekistan'ı Türkmen'e uğraştım. Türkmenistan'ı terk ettim diye. Gittim hem diye doğun alışımı aldı. Günde pulu yığılacak. İni pulu yığıladığım bile yok. Hiç tat işten yok. Geçirip olmak diye. Şunu kömek edecek o zaman yol yok diye. Neyem etmeli diye. Bir çaltırak badat edelim diye. Yine şuraya Türkmenistan. Şunun Türkmenistan dolayan bandit korrupsiyon hükümetinin şuna getiren işi. Gelin şu videonu da konsantre edelim. Sonuna çevirelim. Yine hormatly vatandaşlar, men size görkezdim şu videonu. Şu gelgen videonun biri, şu videonu men TikTok'tan aldım. Yamayatlar TikTok'tan. Egerde yine polis emhimler aýdýan şu adamy, şu video goýan adamy helak edäýmän, namart bolursyňyz. Helak etdiňiz. Şunu çıkaryp bir ýerde görkezmese hiç adam düzelmeýär. Şu ýaly biz ýa-ki videolary daşyna çıkarmaly. Yine häzir üns berin, hormatly vatandaşlar. Türkmenistanyň Bikanın prezidenti. Ýürüýte dil görkezme berýär. Bekleyen, yani pitekleyen interneti, şu içinden haber çıkmasın, veya haber opozisiya gidiyor, daşına gidiyor, bütün dünya bile çıkmasın, Türkmenistan maskara etmeli. Oho! Türkmenistan maskara edemde yok, biz katastrofa saldık. Siz saldınız şunu. Yine hem Türkmenlerden haşi ediyen Türkmenistan'da foto, video iyi verin. Bir 10 100 bin iyi verseniz hiç kime işaret demezler. Öğrenirler. Şu profesörler de öğrenmeli. Türkmenistan beýleki ýurtlar ýaly informasiýa çykyp durmaly. O beýleki ýurtlar ýaly sivilizasiýa goşulmaly. Şoňa da öwrenmeli. Bolmasa biz türmede ýaşap ýörüz. Türmeden çykmaly. Türmeden çykmak her kim öz ýoly bar. Her kim özçe, herkesin her kim özçe ýa-ki görüşetdi. Ine şu ýaly ýollar oňurlanmaz. Gelecekde de oňurlanmaz.
yollar oňurjak bolsa siz hereket etmeli. Sebäbi gurbanyň wagty ýok. Häzir büdjetden 8 milliard ugurlap, ýani arkadaş şäherini gurmaly. Oňa pul ýok. O sizin ýoluňyz bilen, sizin ýagdaýyňyz bilen iş ýok. Serdar Berdimuhammedow kresla goryan ahranyk. Gün aýdýar şuňa ýanky ministrler soraw berse, ay maňa soraw bermäň o. Bir zat edin özüňiz. Hana firma çygatsyn, onu edin, bunu edin. Halk kalmasa bolýar, halky basyň. Organlar bilen işleýär. 80% öz işini organlar bilen işleýär. Halky basyş edip taklar ýaly. 20% hojalyk işlerindäki işleýän adamyň sorawlaryna şeýle jogap berýär. Näçe Türkmenistan ösdürün? Hana bir tane argument barmy? Ýazın kommentariýalarda, ýazın ýanky YouTube'da we TikTok'da. Ine ýalnızca men etraplarda bolan ýagdaýy aýtdym. Yeni bir ýerde ýatlaýan gazyň üçünçüligi ýok. Gaz pese düşdi. Soğuk düşdi. Gar ýagsa gaz düşýär. Dawleýin düşýär, gaz ýok. Käbirler akşam moşna gelýär, ýarlýar öýle, peşler ýarlýar. Adamlar kösenýär. Adamlar üýüşüp Kargum etrafı Mart vilayetinin, Gubadağ etrafı daş olan, Levap vilayetinin bir neçe etrafının adamları hekime ýagny barıp ýanyna haýyş etdiler. Siz bizi soğukta saklayanız, gaz üçünçülük edin, produktu üçünçülük edin, bizim iýmeni zadymyz ýok, soğuk ýaşan ýerimiz. Bir zat edin. Olun sekretarlaryny, pomoşniklaryny goýýar, ýanky öňüne halkyň olun indi pomoşniklar biz özünün hekimle ulaşjak. Hekim ünsörüm. Halktan gaçýar, şol ýanky halky dolandyrmaly adam, jogapkärçilik almaly adam, halkyň hal ýagdaýyny çözmeli adam halktan gaçýar. Oňsoň näme düzelsin? Aýdyň hadi. Siz saýlamadyňyz ony. Üýşüňde bir gurpuraňyz, üýşüňde araňyzda vilayety çalyşyp vilayety özüňize alın. Alın özüňiz dolandyryn, özüňiz gülýän dolandyryn. Ynanyň vilayet baýak gider, mardagy. Ynanyň mar vilayeti ahly vilayetten baý bolmaly. Näme çypşy diýär? Beklen galy, büyüküp gurbanyň bilen serdar, büyüküp hekimlikde emedekläp sizden haýyş etmese zat bilmedim. Beklen galy. Beklep bolmakmy? Öwretmelimi? Öwrenin. Gerek bolsa öwrenin. Hana Trump edip ýörer hemme zady. Edin. Revolýusiýa däwir sizin haklyňyz, sizin gazyňyz edip dur, sizin puluňyz edip dur. Ne şu real ýagdaýlar? Yeni bir aýdýan, halk üýüşüp hekimlige baryp öz haklaryny gorumasa hiç zat bolmaýar. Sizin aladaňyzy siz etmeseňiz etjek ýok. Opozisiýa aýdýar, bütün dünýäde hatlar ýa ýöne ol ýeterlikde sizin ýerlerde nägeliklerini bildirmäne hakyňyz gerek. Hakyňyz ulanmasaňyz oturursaňyz, köçelerde traktorlar edersiňiz, gyshaýlary. Indi şu ýaly. Indi marketde saýylan produktları yere gömmeli bolýan. O produktları vilayetlerde arzan bahadan raypon üstüne halka paýlar. O adamlar atravlene bolýar. O adamlar ýanky kisellerler bir näçe ulan bolsaň, onu kim seredýär, kim olur uçuw edýär, kim olur analiz edýär, kim olur diýenýär, kim ýanky şu zatlar bolmaz ýa sanyp instansiýaly gözläp ýol zatlary. Şu ýaly hekim özü cinayeti iş edip geçen produktları halka paýlap ýör. O atravlение, o yeri gömülmeli zatlar. Şol hekimin özü edip ýör. Ona pulunu satýar. Niye de başy zatlar? Arkada az zaman Türkmenistan'da var. Şu real ýagdaýlar, ine men Serdar Berdimuhammedow sorak berjek bolar. Sorak berjek. Siz birinji ol ýanky täjerler marketlerin üstünden YouTube'da, TikTok'da görkezýäňiz. Bir jüň bahasy 6,5 manat, 6-7 manatlyk görkezýäňiz. Niýe de şo bürünç? Adamlar barýar şo magazinlara, şo marketlerde bürünç 10 manatdan satylýar. O bürünç bolsa saýlana, bürünç bolsa 15 manatdan satylýar. Soňuny ýagdaý 1,5 manatdan reklama edýäňiz, adamlar barýar, şo ýerde 4-5 manatdan satylýar. 7 manatdan hem gowuzdan boýar. Gazakstandan gelen pardon, bana can gelýär. Ben şuna jogap bermedem, ýa-da jogap durur.
Ine şuraya ýagdaýlar. Bir minut. Bir minut bana can gelýär. Efir edýärken can gelýär. Bir minut. Ine şuraya ýagdaýlar. Soğunun ýagdaýyny men aýtdym. Ine Gazakstanyň häzir Gazakstanyň gelýän soğun gaty gymmat. Soğunun 1,5 manatdan hiç ýerde tapylanyp. Reklama edilýän zatlar yalan. Hemme zat falşywy. 7-8 manatdan gursu 10 manatdan satylýar. Belarusiýadan gelýän kartoşka inni gelen, Gazakstanyň we Rossiýadan gelýän ulum gymmat. Ýağ 6,5 manatdan, Günöwkar ýagyny 30 manatdan bolýar. 6,5 manatdan ýağ ýok reklama edilýär. Serdar Berdimuhamedov. Niýe 6,5-dan ýağ? 6 manat 50 tenge. Han ýağly şol. Reklam edilen ýağlar. Näçip siz emhime etdirýäňiz ýa-ni reklama edin ardan diýip halk közöşdürün diýip, ýa-ni aňyrtynda ýene falşywy reklama hiç tat ýok. Halk näme etmeli? Näme günü görmeli? Hökümet dukanlarda noğuda durmak qadagan. Ünsörüm. Hökümet dukanlarında o kartçıklı produktu, ardan produktu bağ olan yerine noğuda durmak qadagan. Görkezmeliler, yani adamın üçmeligini. Yani iyiden 4-5 adam, 10 adam açılı durup, o yerde polis maşinine durup, yani şolar regulovka diye. Niye dava şolarlar? Utanım yok mu? Şu güne gelmek. Men prezident bolan bolsam, çıkış edip bağışlama sorardım halktan ve şu men Türkiye'de bakarlar aldı. Kuruluş haritleri Ramazan'dan son kalıyor. Ramazan'dan son. Umuman haritler 35-40% kaldı. Şunu yani bir minut. YouTube sesin yok diye ağam bir minut. Görülen hop. Eşitleyemedim. İnleştiriyor. Başlarsınız. Yalnız şu can geldi. Men teyden başlayın. Eşitleriyali. Hazır ses bağ. Mikrofon yapıp duruptur. Okey, TikTok'dan ulaştım mikrofon yapıp duruptur. Men teyden aydayın yankı maglumatları teyden vereyim. Ne dedim? Yalnız men yolları okudumda. Yollar kurulmuyor Türkmenistan'da. İnni gelecekte yollar bolmayan sebebi yollara pul yok. Türkmenistan her bergide. Bir topar bergisi var. Dubai'ye, Katar'a, Singapur'a, Japonya, şu bay devletler saylap, ınama girdiren devletlerden kurbanın öyle pul karmak gitti. Ona 700 milyon, ona 500 milyon, ona 200 milyon, ona 1 milyar. Hem yerde bergisi var. Şu bergiler inni bermeli. Pul yok. O belgeler niye etti? Arkadağ şehirden etti. İnni Arkadağ şehirden birinci tapkırı 5 milyar, ikinci tapkırı 8 milyar. 8 milyar pulu hiç yerde yok. Türkmenistan'ın ulu yer giyidici yok. Gağın hil pes olursan, gağın 3. pes olursan, Xitay eminni 20% pulunu pes edildi ya. Ön Türkmenistan'ın iş migrantlar daşına gidip şu pulları saklak gelen adamlar, yani şu pulu saklak gelen Türkmenistan'ın sosyal durumunu saklak gelen adamın yarısı diye ön 1 yılda 2 milyar Türkmenistan'ı giyen olsa 1 milyar giyen. Demek olum adamdı. İnni ön hükümet işgärlerine, hükümet işine işleyen adamları 700-800 milyona yılda saklayan olsa inni 2 milyardan yukarı. Kallı. Neyden azalp bunları? Hazır yanvarın büdjet aylıklarını yani kurban oluyor. Nimeden veriyor? Yani baltlardan karardıp veriyor. Baltlar kardan batırda dolar inni 20 olmadı 30-40 var. Şunun yani ekonomikanın bunun tuğlu işi al, qaradan tuğlu işi al, dünyada oraya durma yok. Sebebi
sen ofitsialna konvertasiya etip bilýän, 3 ýardan kommers kurs edip 20'den ötüp bilýän. Bu eden o bağlarda çalışýar. Bağlarda ofitsialna, ýa-ni neofitsialna gara bağlarda pul çalsın ýa 20'den, 19'dan 20'den. Olam näçip? Ine şu zat şu bağlarda çalışýan pul ses var mı? Ses var. Okey. Okey. Ses var. Inni diýmek, bir minut. Men sesini barlaýyn, bir minut. Ses var. Hemme zat gülýärli. Şoň üçin şol migrantlar Türkmenistan sosial problemalaryny çözüp gelýärler, saklap gelýärler we şol adamlar ýa-ni Türkmenistanyň häzir öňküýär mümkinçiligi ýok. Öňküýär donorlaryny saklap bilenok 2 milliarda derek 1 milliard goýar. 1 milliarddan geçen şoň getirýän pul. Ýöne gitdigiçe azalýar. Sebäbi gitdigiçe ýa-ni deportluk köpelýär, gitdigiçe Rossiýada, Türkiýede adamlar ýa-ni dokumentsiz ýa-ni tutup izine goýarlar we şonuň bilen olum gidiş azalýar. Diýmek, adamlaryň Türkmenistandan gidiş petelýär, nägelikler köpelýär. Ine şonu gözüňe tutup Serdar Berdimuhammedow ýa-ni görkezme berýär. Piteklen internet piteklen hemme zadaryň YouTube zat açylmasyn. Hytaýdan täze guralyp geldiler, YouTube zat açylmady ýaly. Internet baý YouTube açylany. Ya sosial media açylany. Ine şu ýaly ýa-ni özgörüşler etdiler. Ine 8 ýen arkadaş şäherine gaýdyp gelelim. 8 milliarda ikinci tapgyry häzir Gurbanuly başlaýar. Hemme büdjetden näçe pul bar bolsa alar. Diýmek büdjetde de ýetmez. Büdjetde sosial programlar, waýenny program, beýlik program pul ýetmedi. Diňe kardyna bir zat bar bolsa alar, kardyna bolmasa etmerler. Diýmek, geljegimiz bir kylykda gaty kyn. Biz öz günümizi özüni çözmesek bolmaýar. Şoň üçin Gurbanulyň hem geljekde etraplaryň ýoluny urmana ýa etraplarda ýa-ni sosial obyektler urmana mümkinçiligi ýok. Planyna da ýok. Etjegem bolanok, edesem gelenok. Häzir bir kaýda 3-4 aýda ölmäkem şol nemäni arkadaş şäherini gurkutjak diýip nemede otýar. Özem banizada ýatyr, gany çalyşyp, dol gany çalyşyp täzeden sag bollugy arkadaş şäherine ylgak gelir 5-de 6-da we şo ýerde ýene de ukaskasyny alyp ýa-ni nemesini görkezip, suratyny görkezip, şoň bilen biter. Serdar Berdimuhammedow ol ahrannik. Ol ýa-ni kreslany saklayan ahrannik. Prezident kreslany saklap durun ahrannik. Onun tok ýok, ol hiç ýyly mesele çözülenok. Bar edýän işiniň 80% MHM, polis organlary gysyp halka basyp edip durun, halka saklaň nämesi şonu edin, halka saklaň diýe. Şoň üçin organlar halka basyşlar edýär. Şoň üçin organlar halky talýar. Bular hiç kim zat diýenok ýa Serdar Berdimuhammedow diýär. Arkaňyzda men bar. Men sizden konstitusiýa sormaly, men sizden sorajak şu konstitusiýa. Nämetini şonu edin. Sizden hak soran, haky ýa konstitusiýany ýa kanunly sorajak adam bolmaz. Ýa zilon set berýär. Şoň üçin men öňe aýdyp gelýän MHM, polis, prokuratura, sudlar sizin üçin şu zat şu güne geldik. Siz bolmadyk bolsaňyz ýa siz dogrurak bolsaňyz şu güne gelmedin. Halk kalıp bulary aýryp eýen biz dogry ýolda ýörerdik. Siz halky şu güne getirdiňiz, gorkuzyp, taýlap, zorlap, izip şu güne getirdiňiz. Sizin günäňiz gaty köp halkyň günü. Günäňizi kaçan ýurjak. Ofitserler bamy araňyzda. Araňyzda bir dastoýny adamlar barmy ýa uje bu torum kezzap hemmäňiz. Ay Gurbanow Paryjda oturup gurlap ýör, Fransada onky ansat diýenler ýok. Hiç kim ansat däl. Siz häzir amortizator hökmüni iki sany ataly oğlun we halkyň arasynda geçirin. Davleniýe bolsa halkdan geçirin onları halk öldü ötüp goýar ýa. Pikir etmem.
sire olur ya bulaşır. Hava 2-3 gün bulaşır. Derrew ýa-ni özüne geler. Bizim halkymız sire däl. Bizim halkymız asuda, parahatly we akylly halk. Derrew biz bu variantyny tapyp konstitusiýanyň ýa-ni uğruna gideriz. Wagtynda hökümet töredip, saýlawlar açyş edip, hemmeleri girdip, pasport wa bolan giriýä pasportyny çalyşýar. Hemme zat açyk gideriz bolýan, pul dökülür Türkmenistana. Anaň men gurulaşyp goýdum. Fransa hökümeti 60-dan 80 milliarda çel pul berjek diýe. Ýöne demokratiýa bolsun. Teknologiýa berjek diýe, zawodlar but berjek ýöne haritler bize iyi ver diýe. Gowlada hem pul var, hem zawodlar var, hem aljyt var. Biz diňe baýa oturmaly. Biz hökman niwit gada diýip oturmaly. Bir topar beýerde zawodlar var, şonu çykarýan zatlaryny biz çykaryp, zapçylygyna şolar nadёжный поставщик bolsa, bular begine Hytaýdan ýadadyk diýe. Hytaý gerek geldi. Size derli ýa-kömep ýöne Hytaý teknologiýany bermedi. Göne ýalar. Ine şu ýalda ýanky goýun köçelerimiz oňurulmaýa, garaşyp oturmaň, başardan traktor alyň özüňize ýa-da nägelini gökep häkim bar, ýakyndan tutup häkim Türkmenistanyň prezidentiniň ýerdäki wekili, hökman suratda şol vlast, hökümet şol jogap bermeli. Prezident ýaly, eger jogap bermeýän bolsa, sekretaryny goýan bolsa, kömekçisini goýan bolsa, gönü primoy telefon bar prezidente. Jaň etsinler we siz gurulaşyň prezident bilen. Gaçyp ýörmesin oğlum. Ine şu ýagdaýda biz näme etmeli? Sowuk, iýmet ýok, produkta gymmat, 35% 40% produkta galdy, 10% aýlyk galdy, işler ýok. Näme biz günümizde görmeli? Onan prezident reaksiýa bermedi, häkim reaksiýa bermedi. Üçünde bir grupla adamlarınız bolsa, ine mar velayet. Alın velayeti özüňize, saýlan öz häkimiňizi ýygnak geçirin, dolu hakyny we konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň esasyna velayet bolup özüňizi dolandyryn. Ýarty pulny näme velayete siňdirin, ýarty pulny ýa-ni gaz ojaklaryna, ýa-ni zapçyslary, gurallarına, enjamlara siňdirin boldy. Men aýdyn, köçelerimiz balýaly bolar, ýapyllap durur, mekteplerimiz gülýaly 20-nji asyryň teknologiýasyna bolar, internetinden bolar, hemme dagyndan bolar. Size gurban bilen Serdar Berdimuhamedov gerekkä. Hiber mar velaýatda, mar şäherine arkadag gerekmi? Arkadag şäher gerekmi? Ýok. Näme çydaýamaz? Näme garaşýan şolordan? Näme bolsun? Demokratiýa bolanda da her velaýat öz häkimini taýlamaly. Prezidentiň oňa dahyly ýok. Prezident ýöne guruluşa tasdikle we oňun kontakt bolýar. Biliji işler ýaly. İşini yetirmedi, ine prokuratura var, prokuratura onu ýa-ni suda çekýär. Eger bir kanun bolsa, prokuratura bir kanuna izlediyen bolsa, ine adamlar çıkıp onu gowarýar. Boldy. Derrew ýa-ni prezident ýülenýär, prezident bagly, prokuratura korrupsiýa bolsa, prokuratura batylýar, häkim korrupsiýa, häkim batylýar. Boldy. Kanun işlemeli. Häkim bol $200 aýlyk almaly, häkim $5-10 miň aýlyk almaly, giýje onu işlemeli. Halk üçin. Hemme zat bir uğrunu çözmeliler ýa-ni bir sistem gurmaş, şo işleýän sistem gurmaly. Sistema ýok Türkmenistanda. Ine şu ýagdaýlar welaýatlarda şu sowuk derarly 10 mogoly mal öldi Türkmenistanyň hemme welaýatlaryny alsam bir näçe miň sygyr öldi. Bu bir ýitki, halk üçin uly ýitki. Şeýle halk 2 san sygyr bar bolsa, bir sygyr ölse ýarty, ýa kapitaly diýär. Ýagdaýy kyn bolýar. Şo sebäpli öz gününi görüp ölürler. Ya malum bolsa, şu ýagdaýlar kyn, Türkmenistan öňü garanty, biz hereket etmeli, nägeliklerini bildirin, üýüşüp çağlanyň, maşgalanyň häkim ýanylarynda ýa-da bize meselen çötber, gazy üçinçilik et, produktany ber, ardan bahadan, ýa-da iş ýerinden döret biz özümüz işlem alýar, ona edilmeden maşgalan bar, maşgalanda ýaşajak. Sen bizi maşgalanyň üçin edişýärli, korrupsiýa edip bizem üçin etip aýdyň şo. Şol häkimler halkyň problemlaryny çözjek bolup, ýa-ni nägelik bolanda zaýalan produktları alyp şolary berýärler. Ýa-ni ardan bahadan. Zaýalan produktlar ýere gömülýär, onu iýmerler, ondan infeksiýa dörýär, on ýa-ni sanitariýasy gatyp bez. Hany onu prokuratura, hany onu sanitariýa, hany onu ýa-ni häkimlikdäki ýürütme organlary, ýa-ni garydyň hiýin barýar. Kim onu seredýär? Şol adamlar yaramasa, kesel bolsa, kim olar ýa-ni
şonu bağlayacak, şu kerin niden dörene, nire dargayanı kim onu seyredecek? Dövlet yok. Hemme zat falşivi. Markette bakalar falşivi. Yani şunun siyaset falşivi, prezident falşivi, arkada falşivi, manat konvertasyası falşivi, alparyan siyaseti falşivi, aydan zatları yer tutan o. Hemme zat falşivi. Yine men yeni bir kaytaryan TikTok takılı için senin birinciniz 6,5 manattan reklam ediyanız yok. Yerine varsan birinci makadı 10 manat. En gowy saylanın 15 manat. Soğun 1,5 manattan reklam edilýän baryan hiç sat yok. 4-5 manat. Gowy saylanın soňun 7 manat. Belarusyň kartoşkyny gelýän Kazakstanyň gelýär, olum gymmat. Hökümet dukanlaryna nowatda durmak gadagan. Yani magzynyň ýerinden 5-10 adam nowada durýar. Bir maşin kaptırda durup polis şonu regulovka diye. Üşmen. Son beyleke can edilýär, ol gelýär, aýgarap bir masarçylyk. Oraya produktaňyz ýok bolsa, onu bir adama mümkinçilik berin. Daşna içine gitmeyene, özler biznes kurunap, özler bir yer alıp bir zat edip bir mümkinçilik berin. Eger dolunup bilmeden haçan öz oğunu goýar. Bizim halkymyz ukyply, parahat, akylly, asylly, özüni görüp bilýän halk. Şunu geçerli 30 ýylda özüni görüp gelýär. Hökümetin hiç tok yok. Bular Türkmenbaş şäherini urýar, Türkmenistan'a köşkler barını urýar, bütün dünya alamy üçin. Bular Arkadaş şäherini urýar, köşkler urýar, özüne püwýede, püwýeden basyp alýarlar, halkyň din janýan ýerini basyp alyp, diňe köşklerini goýdular. Bir topor ýanky püwýeden başlap, çüllden başlap bu tarafa gojawan alyp, bu tarafa gämiň ýokotuna çel hemme zat ýapdylar, öldüler ýa-da. İt bilen ýanky pişir bilen gurban bilen. Niye başlattı? Näçe biz şu insan kezabı etçiğini ettirýär. Kim olur? MHM, polis, prokuratura suwunyň hasabyna ýaşap ýörler. Şol 4 edara düzelse Türkmenistan düzelýär. Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow bular bütün dünya kezaplary. Bütün dünya de bular iň ýigrenleýän diktatorlar diýip hasap edilýär. Ýöne Türkmenistanyň içinde iň ýigrenleýän halkı edýän, zorlayan, talayan MHM, polis, prokuratura, suwud. Siz eger düzgün bolsaňyz, diktatura bolmaz. Halka may beren bolsaňyz, halk aýrady şular. Häzirki günde inni halk oýunyp başlady. Inni bir böwet bolup durmaň bir namysyňyz bolsa bir çekilin. Ol Gurban bilen Serdaryň hyzmatyna, zulmüň hyzmatyna ola itler. Russiýan itleri. İşin pişin medallaryny aljak bolup hyzmat edip ılgap ýördiňiz, işin pişin medallaryny berýär, ham tamam bolup getip ýördiňiz. Ýani bütün dünýäde dünýäniň çempionatyny utdyk. Bizni neme diýip gomport ýördiňiz, biriňiz ýüzüne serip gomport ýördiňiz. Utanyňyz okmy? Itin pişin medallaryny alyp getip ýördiňiz. Halky edip. Ananyň bir gün halkyň güýçi şeýle bir bolan, koglap tutup vururlar seni. Bir buradan tutup vururlar. Kaçıp ýördiňiz. Geçin halkın tarafına, bollunni, goýun zulmüňizi. Men näçe ýerde gaýdýan? Ahir bir gün sizi ýakyp atyp başladylar. Gördüňmi Siriýada näpdi? Aşakda padwallar gurup, ýok edip zat etdiler bunu. Ahir gelip şolaram, ýa tutdular. Sizin günüňiz bol. Hiç zat ýatdan çykylmýar. Hemme zat adamyň kellesinde. Eýer ardaňyz ýa diýseň, büyük ýadarlarda siz taparlar ýerin aşagyna. Ýürde komissiýa dörer, serap bolun. Tokly ýaşka 30 manatdan geçti, bazarda 40-50 manat. Nähili ýaşamaly. Evin eşikler galdy, Türkiýede de galdy. Guluş haritler Ramadandan soň gymmatlyýar. Umuman Türkmenistan ykdysady katastrofa mundan beter ýerýär we bahalanyňar. Aşgabatda ýaşajak bolsaň $400 goýup pul gerek. Şu puluň bolmasa sen kösenýär. Adiýän ýaşaýyş ýerini tüle bilen ok, işgat bilen ok çağırma, plan problemler. Ediljek adam ýok. Vilayetlarda ýaşajak bolsaň $200 gerek. Bolmasa ýaşap bolmak. Niýeden aldın $200 aýlyk? Türkmenistan şuň orta bahady, orta aýlygy $1,5-2,000 $100. $70-100. Şu pulum alýan pul ýeten.
Onu da Gadiyet jurnal itpişik yankı oğlum on fonlu deydi Kurbanlı'nın onun sadakatına onun hemme adına төлesek 20'ne bir 70 yaş dolar veriyor. Ne yaşadı o? Men bir daha düşündüm o. Yine Serdar Berdimuhamedov sen prezident. Sen ministrin 250 dolar aylığa 300 dolar. Öýüne bak gördün mü? Jany gördün mü? Yaşayan yerini gördün mü? Sürüyen maşinlerini gördün mü? Doğum anlaşını gördün mü? Çağrını gördün mü? Niyeden yaptılar? O köşkler niyeden? Häzir internette köşkler satılýar. Fransada ýok ýa köşkler. 1 milyon 600 bin 700 bin. Niyede var o zatda niyeden aldılar? Adamı niyeden alıyor şoplar? Dem korrupsiýa üstünden. Başka yok. Şu zatları görmem. Niýemetden şonu edin? Halk saklan, men kreslany gormaly. Biz kreslany gidirmeliler. Bolmasa halk bizi köçüdi, zorla öldürür diýip gorkup halka basýar. Yine düzçük bolsan, korrupsiýaga söýüşük bolsa, ministri çağırýar, kabinet ýapýar. Otur diýär. Bir-birden general prokurorlaryň gidip öýlerini var ýa. Bir-birden. O zaman general prokurorlar raport berdi. Soňunda da general prokuror öýüne gidýär. MHM bilen. Onu raport edýär. Soň MHM öýüne gidýän general prokuror bilen. Ýa tam korrupsiýa. Sen kabinetinde korrupsiýany sen ýeňbilsen, ýa kabinet ministrinde. Köçüde ýeňip bolýar. Hemme zat senden gelýär. Sen ukypsa, diňe Türkmenistany MHM polislen dolandyryp gelýän, hiç zat başaryp bilmeýän, o mümkin näl sizin şu günkuňda ýol boşlukda oturmagy mümkin näl. Hiç. Sebebi şu günkuňda siz wne konkurensiýa. Siz konkurent däl. Siz hatta konkurent ýa-da çempionada 20 milyon zok. Şu ýerde siz alanoklar. Gaçmanyp ýörsiňiz hemmerden. Ondan siz näle Türkmenistan düzeltmeli? Özüňize soraw berýärmi? Men şu ýaly zulüm edip ýördüm. Erti düzür, bir düzür diýip. Düzülme, ön garanty. Sen hükman ölümüne oturýan, kahraman denim. Hemmemiz ölmeli, doğru yönetici ölürler. Bir oturup pikir edin ha. Bir on çıkalgası var, opozisiya ýüzlerini biz gowy çıkalga bereriz size. Hem Türkmenistany ötürür, hem siz reformator bolursunuz Türkmenistanyň. Çıkalgası var. Kaçıp ýörmäň opozisiýadan. Opozisiýa size koglap ýören ok, opozisiýa işetçek bolýar. İşedip gördük, ýani problemini aýdyp edemiz ok. Siz çalışmasak bolmaýar. Alaç ýok. Siz çalışıp sistemany çalışmasak öňe gidişlik ýok. Şu sistemada kim gelse de diktator bolýar. Bolan o. O sistemany çalışmak üçin hemme zat açmaly, internet açmaly, kanunlary, MHM polisiýa hemme işlemeli. Onuň üçin olar aýlyk bermeli. 1000 dolar, 2000 dolar aýlyk bermeli. Olar ýa pul ýok. Bankrot aýdy. Kongressasiýa etmeli 3 ýarymdan onu götürürler de o. Bankrot. Ine şu ýagdaýlar ýene bir gede gaýdýan Türkmenistana öň 700-800 milyon dolar büdjet işgalaryna alyp gelen bolsa, inni häzir 1,5 milyard, 2 milyard galdy. Gerekli pullar şolar ýapmak üçin. Öň iş migrantlary Türkmenistanyň daşyna 2 milyarda bolan pul getirýän bolsa, ýylda Türkmenistanyň içine salýan bolsa, şol pullaryň esasyna adamlar iýip, çağaçyklaryna zat alyp, jaýlary gurup ýaşaýan bolýan bolsalar, inni şol 1 milyarda da baran o. 2 sağlan. Harjatlar 2 köpelli büdjete harjatlar. Giýdejiler, ýani halkyň giýdeji betelli. Indi halkan götürmeli bolsaňyz. Olum hiç. Xitaydan gelýän gadyň pullary 20% adaly teýär, kiýilip kukurduwa içinde bir topar, ýani sanitarny normalardan geçen ok, bir topar halkary normalardan geçen ok, ýani gadyň kiýili boýunça olum betelli. Sizin öňüňiz tupik. Hiç kim pul bermeýär. Sizin döwletiniz, ýani bizim döwletimiz diktator döwlet. İçinde hiç ýer kanunlar işleýän ok. Bir köpük barmaýar, şöyle barýan pullar, dine banditlaryň puly, olan baranlar sizin iriňizden goparp gaýdýar. Hakyky investisiýalar gelmeýär, olar gorunmaly. Kanunlar bolmaly, kanunlar işläp durmaly. Hiç bir adam, bir sag adam, şu kunna baý adam sag bolýar, kellesi sag bolýar. Bir köpük goýmaýar, risk uly. Risk owuly Türkmenistan. Ine şuraya ýagdaý Türkmenistanyň gelýän giýdejetini ýallaklar
organlar atalogul 50% alıyor. 50%'dan ağdan yani sosyal sferalarına düşüyor. Başka da yok Türkmenistan'da. Men size gelin Türkmenistan'ın konstitusiyasını okuyup vereyim. Yine 3. maddesi. Türkmenistan'ın öz ihtiyarı halk tarafından amal açılıyor. Halk devlet hükümetinin iki tek göz açtırır. Yani biz size seyretmeli. Türkmenistan'ın halkı öz hükümetini göz gönü ya da vekilçilik edarlığının üstüyle amal açılıyor. Demek biz günün bir günü size anlamada açtı. Yani Türkmenistan hükümetini alıp özümüz dolanıp duruyor Türkmenistan. Vaxtayını hükümet edip özümüz yuvaş-yuvaştan teyenden vurup gidip biliyor. Yani şu 3. madde bize şuna ruhsat veriyor. Halkın hiçbir bölüğünün Kurbanı Serdar Berdimuhamedov. Eşittin şunu. Halkın hiçbir bölüğünün, hiçbir kuramanın ya da ayrı adamların devlette hükümeti eğilmenin hakkı yoktur. Bizim konstitusiyamız şu, bizim Türkmenistan için Bibliya şu yani Kur'an yalda devlet olmak için. Kur'an'a demek olmaz elbette yöne en esası kanunu şu. Şöyle yazılıyor. Ne yapacak şunu bozuyor? Ortodoks верен, суверенитет Туркменистана осуществляется народом. Народ является единственным источником государственной власти. Демек, halk yeketek hükümet Türkmenistan'da. Şoň ýanky gelip çykyşyny. Halk eger istese prezident amaýyp biler 1 milyon, 1 milyar sany bir ýeriniň üstüne goýup şeýle arkadagylar goýýana şonu amaýyp bilýär. Hemmetin bir gerekdi. Şol ýaly halkyň ýanky hükümeti güýçli. Vaxtayın hükümet törede seni ayıp koyuyor. Народ Туркменистана осуществляет свою власть непосредственно, yani biz göndürün dolanıp bile Türkmenistan'ı, или через представительные органы, yani prezident deydi, yani minister deydi, ya da meclis deydi, şoň üstünden dolanır. Ya da göz gönü. Yine bizim hayatlar göz gönü dolanırmanın vaxtımız geldi. Ya şular, şoň avraya kaçtı, şular, yani avrayadan doğru kaçtılar. Türkmenistan korrupsiya yıkıldı. Türkmenistan hükümeti yok. Dine korrupsiya var. Şoň üçin biz elimize almalyk hükümeti. Bizim şu konstitusiýanyň 3. maddasının esasında köşkün öňüne barıp ya vilayetlarda vilayetin hekiminin öňüne barıp üýüşüp adamlar almaly. Akıllı adamlar öňe çykmaly ve vilayeti eline almaly. Ya da biz halk mülk köşkün öňüne çykyp şol iki sany atalygyny tutsak edip wagtynça hükümet töredip şolary tutsak etdirip ve täzeden saýlaw elan edip wagtynça hükümet saýlaw geçirýärdi. Öz haklarını doğru prezidenta, meclise, yani suuda geçirip koyuyor. Ne şu? İndi 4. maddan okuyun. Türkmenistan'da cemiyetin ve devletin en yukarı kımmatlığı adamdır. Üntverin. Adam değil, arkadaş şekerem değil, Gurwan ulan değil, Gurwan'ın oğlan değil, Gurwan'ın kerim ahtıgan değil, adam. Adam biz olayız. Türkmenistan'da cemiyetin ve devletin en yukarı kımmatlığı adam. Adamı korumak, kollamak ve ona hizmet etmek devlet hükümet edarlığın baş vazifesidir. Ne şunu alın 4. maddanı, ban hekimin yanına da aydın okap verin şunu. Ya da şu men çıkış ediyen zapsımı dinledin şunu. Devlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir ve şahsiyetin erkin ösmek için şertlerin dürdülmegini üpçün edýär. Yani devlet bizim öňümizde jogapkär. Hekim bizim öňümizde jogapkär. Men jogapkär, menin öňümde jogapkär, ýene men ýanynda 10 adam bolsa 10 esse jogapkär. Şoň üçin üýüşüp barynda jogapkärligini soran şoň. Raýatyň janyny, atawyny, mertebetini, adatlygyny, şahsy elderilmezligini, tebigi ve ayrı başlanmaz hukuklaryny gorýar. Devlet gorýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenen borçlaryň ýerine ýetirmegi üçin devletiň öňünde jogapkär. Demek biz konstitusiýadan çykmaly. Egerde biz konstitusiýanyň esasında şol hükümet doğru awradan açyp korrupsiýa diýen bolsa, bizim şonu elimize alıp düzeltmesek, bizim günahkar. 4. статья. Туркменистан наивысшей ценностью общества и государства является человек. Защита, поддержка человека, служение ему являются главными задачами органов государственной власти. Государство ответственно перед каждым гражданином, обеспечивает создание условий для свободного развития личности, защищает жизнь, честь, достоинство, свободу, личную неприкосновенность, естественные и неотчуждаемые права гражданина.
каждый гражданин ответственен перед государством за исполнение обязанностей, возложенных на него Конституцией и законами. Inni 40-cı statyanı oqap bereyim size. 40-cı maddani. Yani ol emxemesnik aktivistler david edip 40-cı statyanı okudun mu şu boyunca seni yani subuda çekecek deyip şu maddani oqap bereyim. Konstitusiyanın 40-cı maddası her bir adama fikir ve söz azadlığı kepilendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beyan etmeye, qadağan etmeye, şunun ýaly da, onun kanunu laýyklyda yaratmana täsir bermene hukuku yoktur. Ne prezidentin, ne emhemin hukuku yoktur. Bizim haklarımız boşman. Eger de men köçäň tuğratyny videosunu alıp daşurdy bersem, men dogul hakkym var Konstitusiýanyň 40-njy, 42-nji maddanyň esasynda. Hiç kim özüniň pikirini we ynyn yktygadyny beýan etmegini, beýan etmegini ya da olardan yüz döndürmegine mecbur edilip bilinmeli. Her bir adamın döwlet ya da kanun arkaly goralyan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başka maglumatlary kanunda qadağan edilmedik usulla erkin gözlemege, almaga ve yaratmaga hukuky bardyr. Yani eger de bir maglumatlary köçäň tuğraty videosy, yani bir kemçiliň videosunu alıp ýaýratsaňyz, siziň dogul hakyňyz bar, ol döwletiň sırlary däl. Döwletiň syry näme? Döwletiň syry bizde näçe pul bar, näçe gyzyl bar, näçe ýa-da garyn, ýa-da meçhuri zapaslary, ýa ýene bir zat, onu da prezidentin ýa-da görkezmesi bolmaly we karary bolmaly. Şular gizli maglumatlar hiç ýere gitmeli. Onu pakka salyp sekretni diýip ýa-da peçat bolýar. Siz şonu gördüňiz, gözüňiz ýok. Diýmek, siz hiç wagt sırlı materialy eliňizde alyp göreňiz ýok, bileňiz ýok. Sizin köçeleriňiz sırlı material däl. Sizin häkiminiz sırlı adam däl. Sizin ýa-da köçeleriňizde bolup geçen zatlar sırlı zat däl. Siz dogry şunu daşyp çykap bilersiňiz, iýerip bilersiňiz, dogry arlaşyňyzda oturan ýeriňizde öýleriňizi, köçeleriňizi alyp arkyn iýerip bilersiňiz, hiç kim size ýa-da bir zat diýmegine haky ýok. 40-njy maddany aýdym, Konstitusiýanyň 40-njy maddanyň esasyna men hakymma, şonu senin hakym bolsaň, seni jenaýada çekjek diýip prokuratura hat ýazdy. Indi şu ýaly orçasyndan okap bereyim. Статья номер 42 Конституции Туркменистана. Каждому человеку гарантируется свобода мысли и слова. Никто не имеет права запретить человеку свободно выражать свое мнение, а равно воспрепятствовать его распространению в соответствии с законом. Никто не может быть принужден к выражению своего мнения и убеждения или отказу от них. Каждый человек имеет право на свободный поиск, получение и распространение информации способом, не запрещенным законом, за исключением содержащей государственную или иную охраняемую законом тайну. Hormatly vatandaşlar, ine men size şul efirdaki aýtjaklarym aýtdym. Inni yeni bir ýere ýatly diýen çydap oturma. Näçe çydamasaňyz şonça da çydamaly bolsaňyz. Şu gün alyp häkimlige çağıranyp baryp aýtyp bolýan bolsa, şol şansy gidirmende aýdyňda ýagdaýlanyp goýulaşdyryň. Aýdyň biz protest edemdik, biz opozisiýa diýär, biz o ýaşaýar. Öňdeki häkim aýdym, öňünde ýa-ki hemme 3-nji ýaly, öňdäki 3-nji ýaly bizde de 3-nji etdi. Biz bara sen 60 barna aýdyn, arkadaga şöhrat diýip köçde gyýgyralım. Barın häkimiň öňüne plakat alyň, arkadaga şöhrat diýip häkimiň ýanyna gelip şu plakaty maňlaýyna geldim. Arkadaga şöhrat ýöne saňa durum diýip aýdym şoňa. 1 milyon variantlar var. Öz hakkını gorap şonu etmeli. Edin şonu. Biz ne yapıp size edin diye. Haklarınızı goran, neýerliklerini bildirin. Şu güne şeýle bildirmedimi? Hiç tat ütkönmedi. 33 ýylda köçü ütköldü mü? Yok. Beterden beter. Traktor bilen geçip başladan bundan beter köçeler ýapdy. Neme diýär? Etsinler. Pul var. Arkadan şäher bolup, näme arkadan şäher? İkinji tapyr. İkinci tapyr kazanmak için, gurmak için arkadaş şäherni. Sen pul kazan. Sen Türkmenistanyň östür giýdirjini ulap, oson şu gelen giýdirjini gur. O gurun ýok. Häzir günde soňky halkyň soňky puluny alyp, köçeleriniň, banitalarynyň, poliklinikalarnyň puluny alyp, sakrasheniýler edip, aýlyklaryň puluny alyp,
arkadaş şakır bolýar. Mundan beter neyemiz sizden niyeden tapşak? Mundan beter neyemiz? Gerekmi şu adam dedi? Yok. Näme etmeli? Ayırmaly. Näme ayırmaly? Yara almaly. Köşkün buna varmaly. Hemmen bir düşmeli. Wagtyn hökümet döretmeli. Olur. Birinci pastavlayan şunu işten tutsun etmeli. Ve komissiya döretmeli. Bağlasınlar. Hakim hem şeydi. Barın uyuşum öz hakimiyetini döredin. Velayet hakimiyeti. Ol Gurbanly prikaz etdi, karar çıkardı ya Ferda karar çıkardı. Şol hökümet yok o. Ol hökümet sizin anam bildiren adamın gurulan sistematyny. Siz şol anam bildiren adamı aýryp bilýärsiz. Gurbanly we Ferda bermeli. On goýan adamyny aýryp bilýärsiz. İşten okuyup. Eğer Ferda reaksiya vermedi, başka yol yok. Kanun esasına, Konstitusiyanın 3. maddasının esasına, 4. maddasının esasına ayrım uyuşup, öz hakimiyeti verilen, bu halk için ölüp duracak, halk için canı ve canıdan koyun, görürsünüz köçelüğünü. Şuna bir zat ise, MKM polisi uyuşun. Bağlan MKM polisi yandaşına, bağlan adam olup, çıkma dedim, imtim otururlar. Velayette neye adam yaşıyor? 700 Moğol adam yaşıyor. Onun uğrak. Şöyle bir 50 bin adam çıksa, ananın hakim sizin ki. Durmuş onu konuşur. 50 bin adam çıkar mı? Velayete. Öz hakimini saylan. Siz bolly, üt köşme bolly. Size indi reforma bolly. Şol adam, saylan adamını istin. Wagtynça hökümet eder, mar velayetin saylanyny geçirersiniz. Her kim kandidaturasyny berer, saylanyny geçirip alın. Yönü şu 50 bin adam saylaw geçirip hakim bilinçe hiç gitmeli. Hemme biznesmenler, hemmeler şolu gollamaly. Produktör net bermeli, palatka not bermeli. Hemme notman şolu hiç bitirmeli yani. Şey demedi ya bütün dünyada. Kanun yolu. Yara alıp, beyni öldürecek olup, tanklar alıp, oraya alıp gerekler. Biz adam sarmayan biliyse, biz köprükte. Onun en ulu gücü. Hormatly vatandaşlar, şunun men efir utaryan, TikTok etjek, TikTok'ta sorunuz olsa, şöyle de cevap verilecek. Açık yankı teknik problemi oldu. Başlan. Men yürüte yaptım TikTok'ta ulaşayalı. Sizi onun yarına çıktır açmağına. Şunun efir utaryan, yeni bir gedek Ramadan tutyan adamlara, kabul olsun Ramadan'ın, dilegeler ediyen adamlara ve Allah'dan dileyen adamlara hemmetin azulori, yani dilegeleri kanagatlandırsın, Allah kuvat versin hemmemde. Türkmen halkı, asbulu halk, parahat halk ve gati adalatlı halk. Adalatlı görün yerine böküp çıkıp döleyen halktı. Hada bizi MKM polis, yani prokuratura, suutlar adalatsızlığı üstürüp bizi adalatsız etti. Genin önkü atabalarının deyip desturlarını, önkü atabalarının kılık haysiyetlerini yatlap adalatlı olanı. Durmuş adalatlı olsa kızıklı oluyor. Adalatsız olsa yaşasın elini. Sağ olun, indiki çıkışlara çeldi, indiki gepreşiklere çeldi. Hoşçakalın. Esselamu aleyküm, yeni bir gerek. Esselamu aleyküm, yeni bir gerek. Mimoza köp tanıyakasın, efir varını paylaştım. Sorunuz olsa men cevap verecek, bolmasa efir yapacak vatandaşlar. Selamu aleyküm. Gomadılar. Canıkan mı? Kim efire gelecek olsa gelin, bölüşür, 5 minut. Vaktiniz olsun.
Assalomu alaykum. Саламатсыз ба аға. Валейкумассалам. Оңсың? Ораза қабыл болсын. Сіздің кәм қабыл болсын, сау болың. Yo, Turkmenistan'da, Францияда. Вы откуда? Казахстан. Казахстан, приятного аппетита. У нас просто только что пост. Надо было открываться. Вот Бон аппетит. Мы еще держим. У нас вечером, через несколько часов. Мерси. Чтобы все ваши желания, все ваши пожелания Аллах исполнил, чтобы все ваши Рамазан, как говорят, у нас қабыл болсын. Рахмет, аумин, бірге болсын. Вы в Казахстане в каком городе? В Астане. В Астане? Вы не боитесь со мной в эфире быть? Почему? Чего бояться? Бояться надо Аллаха, а остального бояться не надо. Именно. Я просто один из лидеров оппозиции и как бы составляю угрозу этому режиму, который в Туркменистане. Да я не знаю, я в политику не лезу. Я не сую нос туда, где мне не надо. Да. Как-то так. Как у вас там жизнь в Астане? Хорошо живется. Я лет 20 там не был. Все зависит от самого человека. Если человек захочет жить, будет жить хорошо, нормально. Здравствуйте. Как вы поживаете, Мялик? Спасибо, хорошо. Как у вас? Спасибо, нормально. С какого города вы? Я в Швеции. Швеция. Мялик қомияды. Şurada. Kovmadım da. Oğuy. Bağ senin. O benim Bahadır. Doğru. Туркменистане уже 30 лет Курбан, это Рамадан каждый день. Нечего есть там. Да. Здесь говорят Рамадан сюрпризы. То есть, когда ты не знаешь, что у тебя Рамадан сегодня, у тебя кушать нечего, ты встаешь, нечего кушать, Рамадан. Поэтому говорят Рамадан сюрпризы. Рамадан сюрпризы. Вы кто по нации? Я из Туркменистана. Понятно. У вас тепло, наверное, да? Да. Во Франции. Ну, вот где я сейчас нахожусь, здесь тепло, солнце светит, море рядом. Все хорошо. Ну, супер. Что нового в Казахстане? Да ничего, так же все по-старому. Мне кажется, ничего нового. Штрафы новые. Что еще может быть? Сколько сейчас тенге в долларах? То есть доллар сколько в тенге? Я даже не знаю, я не интересуюсь курсом. Что-то около 500. Около 500. Когда я был, было 3, 4, 5. Где-то вот так. Сейчас нормально поднялся? Да, нормально поднялся. Ну, нормально. А сколько вы зарплат получаете, если не секрет? У меня зарплата, ну, я работаю на себя и так на центре развивательном. Я занимаюсь запуском речи детей. Ну, у меня где-то выходит в среднем 400. 400 долларов, да? 400 тысяч тенге. Это сколько долларов? Это, если по 500 считать, где-то около... 80? Это где-то получается... 80 долларов. Не, боль. Да, где-то 80. Да, 100 не будет. А на эти деньги можно прожить там, в Казахстане? Я живу, поверьте, живу еще, плачу кредиты бывшего мужа. Ничего, живу, нормально. Ну, казахстанки, они очень сильные люди. Раньше их специально в охрану даже брали. Они очень сильные. Может, в охрану не знаю, но насчет того, что если ты захочешь жить, ты будешь жить. Ну да. Ну, у меня дочки взрослые, старшей 19, младшей 17, 16, и они работают.
сами себя как бы содержат, ну хотя бы там на ход ноги уже им не надо. На мне только бытовые заботы. Казахи лучше нас все равно. Более демократично, чем у нас. Ну, Вот это вопрос кому задают. как, наверное. Какой у вас прожиточный минимум? У кого? У вас. Прожиточный Я минимум. сейчас не знаю, я вообще не интересуюсь. У нас минимальная зарплата 82 тысячи тенге. Во Франции минимальная зарплата 1500 евро. Сейчас минимальная. То есть старт начинаешь с 1500. Нето на руки получаешь. Как у нас. Да, цены поднялись. Понятно. Вы мне позволите, я вот нашему кому-то отвечу, Айнур, окей? Конечно, конечно, отвечайте. Он вопрос задает. Assalamu alaikum. Ine şöyle bizim vatandaşımız ya. Şol dağıtları edip bilen bolsa näme üçin özüňiz etmediňiz adam. Uzaktan durup daşlap durmanda öldürüňiz. Gelin başgonuň ediňler şol dağıtları. Ine hormatly Kuwat Kadyrov. Döwlet menki däl, senkam däl. Men etmeli bolsam senem etmeli. Biz bir ýerde ýaşaýarsa, bir döwletde ýaşaýarsa. Näme men gidip etmeli, sen hiç zat etmelilerle ana sana gerek bolsa geldi et diýmeli. Men edemde diň özüme deme o hemmetine diýene. Men diýjek bolýardy, men gubnuňa diýjek bolamok, men diýjek bolýardy, biziň hemmemiz etmeli. Biz barmağını taýar. Bir başlan nägeliklerini görkezip, protest erekler, hekimlere barıp nägeliklerini görkezip başlan biz barýar. Bir taýar bar. Öyle bir var. Biz näme şu zatları edelim? Bize golluk gerek, bize setlerimiz gerek, bize sizin golluğunuz gerek. Bize köçen günü ýa-ni organyň öňüne baranmada arkamızda adam bolmaly. Düşeňizmi? Men diýen zatlarym. O zaman birinji ýa-ni başlamaly biz kellämizi revolýusiýa etmeli. Kellämizi ýütgetmeli. Biz dogry zada seretip bolmaly. Ak gara diýip, ak diýip başlamaly, gara diýip başlamaly. Şonu etmesek, sen näme bolsaň ýa-ni ine baranyň bilen adamlar düşünmeýärdi. Aýsam gerekmi şol prezidentlik senet? Bize prezidentlik gerek gel. Bize Türkmenistan düzeltip bolýar. Biz häzir prezidentliň gurugyny edemdik. Biz häzir Türkmenistan dogry ýa-ni düzeltip Türkmenistany düzeltip Türkmenistan dogry ýolda akitmeň gurugyny edýär. Şoň üçin organlardan doldurdunuz. Ine serden organlar meçhide sizi goýbermese, meçhidin daşyna hal pal ýazyp, ýa-ni kaljaklar şo ýerde oturuň. Meçhidine goýbermediler. Rejim gorkýa. Meçhide barman gorkýa, ýa-ni adamlar meçhide üçde gorkýa. Emme zatdan gorkýa. Şoň gylym üstüne durdy şoň. Sebäbi bilýär. Halk praw, halkyň ýagdaýy şeýde, şu zatlary düşünýär. İlat onu etmek, asıl doğru diyem. 30 yılda biz şunu öğrendik. Yani şunun için birinci biz halka düşündürüyor. Yani ki şunu öğreniştirmeliler, şunu yapıyor. Bizimle öğreniştirlikten çıkmalı. Başka nasıl yok. Murat, o YouTube'da bir video gördüm. Bir ayal adam magazynyň şo Türkmenistany uğurlu edipdir adam tübüle. Продавец их поймал, ее поймал. Муж убежал, она остался. Продавец взял ее на улице, вот как собака, завязал на веревку и оставил. И на ней кричит: еще будешь украсть, еще будешь украсть. А она говорит: мне дети, двое детей, говорят, мне голодный, говорят, я не могу кормить, говорят, что мне делать, говорят. Я вынужден, говорят, это делать. Извините, больше не буду. Да. Нет, они наоборот, это правильно, это люди это видят и слышат.
Почему люди вот это разрешают? И вот это очень мне плохо стало, как я видел это видео. Да, doğru diyorsun. Бывает, была не только вот кто поддерживает вот наши бедняшуломова, которые сидят там и эл чарпшвотрян, которые поддерживают, их тоже надо как-то обсуждать, осуждать, понимаешь? Верующие люди есть. Okay. То, что Курбан хача гидip geliyor, чуть не каждый месяц. Хача проходной двери ettiler. А народ голодный. Как это понятно? Это хач кавун олям кашон алиядайдон. Benim account'uma girip videolarımı görüp kömek dilerse üren şart olurdum. Okey. Aleykümselam. Nime demek? Biz varam özümüzden başlamalı. Men yani halk biz diktatörden başlayacak koyasa özümüzden başlamalı. Вот именно, вот это надо. Вот. Polis diyat, medya diyat özümüzden başlamalı. Biz elementarna öz hiç il haklarımızı korandık. Ine seyret. Durmuşun qoğuluş oryalı, sen işe çıkyan, gidip çörü alyan, gidip birdat edyan, aç qoğuluşturuyalı. Yönü şul kurda, yani durmuşumuzu qoğuluşturmak devlet meşhuruna biz hiç lat edemdik. Kurbanı giyece bunu işleyen. Pullarımızı oğurlap, ca nimetin arkadağını kurup, giyece bunu işleyen. Eğer men aktivistim kurbanı olsa biz eyyam yengerdik. O hareket ediydi. Halkımıza hareket edildi. Bular pikir ediye, ay devlet bir ulzat men nimet bilyen. Oho, devlet ulzat, yönü ol senki. Hiç mümkün değil, senki. Kurbanlığın kam değer beylikinden senki. Sen şunu seyretmeli. Sen şunu seyretmesen, şu neçeli biz intek devletin iyisi bizimiz bilem doktor şu an. Men şunu bildirecek bolyan, şu bilimi yetirecek bolyan, biz devletin iyisi, kurbanlığım da, polisam da, emhemede de, hakimem de, olur bize hizmet etmeli adamlar. Biz devletin iyisi. Biz gerek olsa hakimem ayırmalı, gerek olsa polisam ayırmalı, uyuşup ayırmalı bollu. Uyuşup yığınak geçiriyen, başlık saylayan, sekreter saylayan, yankı registrasiyalar yani. Uyuşup galsavanya koyan, çıkaryan da şöyle yankı hakime veriyan da kopyasını prezidenti veriyan bollu. Ayrılı şu. Şundan sonra. Edem de var. Halka hizmet etmeli adamlar da şolar. Polisim, prezidentim, enhemede siyasatını. Yani berde halk olarak hizmet ediyor. Nabarot boluyor. Okey. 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 Nimet mellem. Şu yerde halk tijanmalı. Biz atavava bizim bir deyapte sorumuz var, gılıq kıyafetimiz var. Yol başı olsa hormat koyup letbe etmeliler. O dövrler geçti, biz 20. asırda yaşayız. Ön devlet yol başları cevap versinler ya da halka hizmet ediyor, halk için ılgıyadı, ölüyadı, yani meydanlarda ölüyadı. Pahtayıl meydanlarda, o yerde bu yerde közünüp ölüyadılar. Bunlar ne yapıyor? Köşkler vurup, keyif edip, at çapıp, it nim edip, pişik nim edip getmiyorlar. Bunlar önkü yol başları yani, ne o? Bunlar maşenlikler. Ve tutmalı bunları. Şunu düşünelim halk. Murat yine kağıt men fikir ediyorum hoş. Вот Daşar yurtta yaşayan Türkmenler ve halkın önüne yurt halkın önüne düşen adamlar. Может быть, оттуда тоже начать, чем с Туркмении начать. И здесь тоже а сами ничего не делают. Ay, onun doğru diyemem. Şu içinden başlar, daşından başlar, bir yerden başlamalı. Sebebi daşınaklardan başlamak ansat bolýar. Bular inan sen daşınaklar içindäkiden köp korkýarlar. Adat ýurtda ýerleşip köp korkýarlar. Men Oğul. görüş görýän-na, ay
Yok la deyip bir zat görüşsem, bir zat diysem onu yitýärler, gaçýarlar. Telefonu almadan oklar. Korkýarlar. Şu 30 yılın içinde şu apazisiya bolýan adamlar şularyň işiniň bolmadygynyň sebebi ulan her biri özi bir prezident boljak boldy, bir ministr boljak boldy, ýene şoň üçin hem şolaryň işleri bolmady. Hiç mem şu hökümet üçin ya halk üçin işlejek bolmady da, diňe özleri üçin iş etjek boldylar. Şoň üçin hem öz aralarına ağlara boldylar şular. Я зашел на канал Надиров. Doğru diýen. Daşynak opozisiýa seyret, birinji opozisiýa walna näme? Bular hökümet işgärler. Korrupsiýa edip gaçgaýdanlar. Nomenklaturna opozisiýa. Bular sen demokratiýaň, beýleki. Şuň tolkunwan demokratiýa, ulanya, ziyatkalya, grandalya gizlenip ýörler. Ertir başga bir zat çykdym o ýerde bular. Ine, bir protest gördümi şular? Üşüp. Bir dilwanaş bir ýere baryp biz ýaly protest gördümi? Ýok. Bir ýere baryp ýa-ni uňuny ýa Ženewa ýa-da Amerika baryp gördümi? Ýok. Ya pullar amma bizinkiden köp pullar. Görüşen oňa. Bular ýöne garaşyp dur, halk birden ýykylsa, biz baryp ýa-ni vlast almaz, ýa biz dolanyp bilýär. Ine Anadolu Hacıýyň maňa diýen zady. Çağırıp ýörüýte, biz seni prezident eder, seni halk gow görýär, tiýilýär, hormat toýýar. Biz kömek eder, seni prezident eder. Derw granisalara ýapýan bir opozisiýa giren o, bir aýda taýlawly geçirýär, ine gurbanyň edişde. Seni prezident diýer, at çapyp, ýa piçikler oýnap, itler oýnap gezber. Biz özümüz dolandyrys diýildi. Bunun pikir şo da. Menim aýtdym o siz näme? Idiot, meni idiot görýärmi? Şuň neçelli, hemme zady özüm etgelýän, özüm gallym, özüm nimet arka bolmady, hemme zady özüm etgelýän. Şuň neçelli, jogapkärçilik alyp 30 ýaşyndan bäri. 50 ýaşyndan bagty ýaşap gelýän. Ine sen meniň bagtymy urjak bolýan. Menden it ýasajak bolýan. Baň ýok bunun diýdim. Derru ataka geçdiler. Döwlet baýhany, çemeni, onu nimet üstüme çoldurdular. Derru. Ýok bunun diýdim. Ine şular da, şular näme isleýär? Ýene öňkü sistema gurbanla derek gelip, ýa-ni dolandyrmak isleýär. Bize gerek o sistema. Halk saýlasyn, kim saýlasa, halkyň ona jogapkärçilik bolsun. Men gaty hayran, diňe biziň ýurdumyzda şoň gal bolupdy. Näme üçin başga Halka bagly. Biziň halkymyz gowuşok, ünsürenok, halkyň edeti berenok. Polisiýa halka hyzmat edenok, adalatlyga hyzmat edýär. Gaçy dogdýan. Siz halka kömek etmeli, şol arkaly halk eder ýaly moralny finansy bar. Seret, kim şunu ýerdi? Nadirov. Ýok, kim? Size Pikachu. Seret, sen häzir Türkiýede işläp pul gazanyp berýärsiň. Öyle mi? Menim şol ýaly. Sen ine hem çykyş etmeli, hem ýa-ni günne gülüşip durmaly, Türkmenistan bilen podдержка bermeli. Sen hökümet ýa-ni bärdäki edara ylgamaly, hatlar ýazmaly. Sen protestler etmeli. Ine sen gidip hem şol ýa-ni finans bermeli we halka etmelimi? Men senden tapawdym näme? Men adym Murat Gurbanow, sen adym mysal üçin Sapar. Ya Vepa ya ýene bir zat. Näme men şonu hemme zady men etmeli. Men prezident boldum eleno. Men ýaşadym bir normal döwletde. Menim sen ýaly, sen etmeseň, men edenim bilen men pulmam ýetmeýär. Sen bu döwlet meçhörüne mesele. Bu halk meçhörüne mesele. Halkyň minimum 1% etmeli şunu. Men orta çykyp edenim bilen tolk bolmaýar. Ýöne men edýän we siz çagyrýar. Gelin bileleşelim, gelin bile edelim. Sen näme etýäňiz? Biri gelmeli, size motivasiýa bermeli, ılgamaly arkaňyzda haklar gormaly, finansiýowny bermeli, gelip Gurbanyň Türkmenistan gelip kellerini çapyp elini ajdarha ýaly saklamaly. Bütün dünýä ülkeleri ine men çapdym kellerini, ine Gurban Berdimuhammedow. Onda da siz gelmeýäňiz, oňa gapyma gapy aýlanyp gapyny kakyp ine Gurbanyň kellesi elim gayradet, sen sesin gerek.
Ya köşküňüne. Şonda da gelmersiň. Siz bir ýerinden bir zat garaşýan. Ynanyň adamla men size digiş faydamok. Bir açyk mysal bolup görýän. Biz hereket etmeli. Siz, men, hemmämiz. Başga neme ýok, muň hiç bir çözgüli ýok. Siz öwrenipsiňiz. Moskwa çözmeli, Gurbanov çözmeli, Türkmenbaş çözmeli, Gurbanov çözmeli, ol çözmeli, bul çözmeli, Mälik çözmeli, ýönesi çözmeli. Gowy ýaşajakmy? Sen çözmeli. Gowy ýaşajak gelmi? Onda bir çözmeli. Bir çözse hemme adam wagt gider. Ýalňyz çykarmak şunu. Men näme hemme adam özüm çözýän. Men çotga bilýän. Şunu edýän şu bolýar. Birinden bir zat tamam karşıdan açaram. Sizin şeyle olmadı. Sizin men ýaly işleýän. Menden artyk maslahatyňyz ýokmy? 20 minlap işläp gelýän Ýewropada. Men gazet paýlap başladym başda. Guruşukda işledim. İşgal bolup ýöne raznarabotçy işläp başladym. Geçdik hemme zatlary. Ağlamadyk, ýanmadyk, nime etmedik, kyn boldy. O gaty kyn boldy. Geçdik şu zatlary. Şu kynçylykdan geçip sen halk bolýan. Sen kynçylygyny geçip bir sen nemen valor diýilýär, statusyň galýar. Geçip bilmeden ýöne hökümetden garaşdan, opozisiýadan garaşdan, hekimden garaşdan hiç adam bilmeýär. Talep etmeli, gitmeli, çözmeli, etmeli. Bolanokmy? Gidip aýtmaly şertler dördüň, biz etjek şonu. Şunu ýaly bolmaly. Ýani ýaly bolmaýar. Nüştade bir näme trüfelliyem, näme bir ýaly ay sen näme etdiň, sen bu basym o dönne pawararsyň. Näme sebäpden şonu diýeni, şonu düşünüp bolany. Näme üçin ömrüne gorkupdyr. Ine şol gorkan adyna da beýan edýär. Ine sen o dönne pawar. Bararsyň onda be. Barar näme? Ölmeli bolsa ölersiň. Ýaşamaly bolsa ýaşarsyň. Allah'ın için. Näme indi gorkup durulmy? O dönne pawarýar. Arkadagy şöhrat gyýyp durulmy? Açık mertrak bol, canrak bol. Berde de risk kat köp edýärdi. Şoň näme üçin barmaly, şo oden näme näme üçin uğraşjak, şoň sebäbini ýazmaly, ana basym sen bararsyň diýe näme diýe. Näme üçin barmaly? Näme ýamanlyk etdi, mysal üçin sen Murat Gurbanow, näme ýamanlyk etdiň şo halka ýa ýurda birdady. Näme üçin sen barmaly? Näme sebäpden diýe şonu. Şo düşündireni o ýöne sen bararsyň. Sen işiň näme. Ay nime de bul imkimi olaýmady. Bir adam pikri, adam keşfi, adam terbiyeti var bolan bolsa, onu açyk bir tankid ederdi ýöne bir logik ederdi. Bul bolsa ýöne odan näme diýip dur, ama işte imkimi diýer. Bir gaýratlar, gorkoklar, terroristler imkimi. Ananyň men imkimi bilen köp töweşdim. Bir uly ýolbaşyny, ýa-ni işinden kowdurdum. Bir näçe imkimelerin işinden aýyrtdym. Mene Murat, bir zat var da, nuşu emhime bolsun, polis bolsun, başy minister, şol adamlaryň çabasy bardyr ha. Ladny şolar öz jan sag işläp ýörkärler, çabalaryny ekläp bilerler. Bu adam ondan soňra olan çabalary ýaşamalylar, bu ýurtda ýaşamaly, imeli ismeliler. Ondan soň näme boljak? Şo çabalar barada arada eden kaşular. Ýöne şo postny taklajak bolup, kursyny taklajak bolup, ýöne agyna gelen zatlar diýip oturmaly kawly. Şo zatlar näme pikir eden oklar? Ay ona şu pul alya, şu pulu hemme satýar da. Namatyny, wyjdanyny, halkyň agryny hemme tat goýýar pulu. O ýerde wyjwat edýärler da bular, ýa-ni MHM-de, polisam ine. Men trufla şu sözüne jogap bereýin. Öz ýurdan mahrum bolan gorkok. Seyret, ýurt bolan näme bolýar? Men Fransada ýaşaýan. Men Fransada ýaşan mümkinçiliklerim Türkmenistanyň öňünde alyp görmem. Men Fransa maňa kömek edýär, maňa gowraşýar, maňa serdişil medisina diýdi. Ol bul hemme çağırma kömek edýär. Dünýäde ýer ýok. Türkmenistan Fransa çalışmalı bolsa hemme argumentler bar. Men ýöne watanym bolan soň, şolar kyn ýagdaýda bolan soň kömek edýän. Indi bir gurplu bolan öz günüme geldim.
açık bir kömek edinýär. Bolmasa maňa watan şöýerde watanymdan gowy. Ol ýa-da diýen bolsam, näçe Türkmenistanyňky watandaşlarymyz terk edip gidýär, olum arzu hökmüne gidýär. Ýani şundan gidip bolalım kabir ýere. Arzu edýär. Ol ýaly watanyň gowy bolsa, ol ýaly nime bolsa, o dogda wa watanyň. Watanda dogduk boldy. Näçe men dogdugy arzu edýän? Aýdan maňa. Men arzu edýän watany düýetmäni. Ýa-da dogdugy düýetmäni. O dogdu. Adam diýerkä dogluga giriýär. O dogdugy näçe biz arzu edeli şöyle dogdukdan mahrum bolduk. Näçe biz inni özümizde baksız duýaly. Ondan sen şöýerde günni agşam işten soň men oturup saýlayan haýsy partiýany kluba gelip turmuş bereýin. Haýsy beýlik kluba gelip plan edeýin. Bir şeýle bir ýa mümkinçilikler bar. Ya haýsy restorana gideýin, ya haýsy bir ýer bilen duşup işgärlerim, öýlerim çagyrýar. Şeýle bir ýa-ki etmäne işlerim köp, lezzet alyp etmäne. Men oturup ýa-ki YouTube edýän halkymyza düşündirýän, maňa jaňy diýerler Türkmenistanda aglap ýagdaýyny aýdýarlar, görgüler. Oturup ýa-ni gynanýan, şolatdyr etmeli bolan näçe men halk üçin öljek zat diýjek gäl. Etmeli bolsa edersin, ýöne gurulajak gäl. Ýöne men namusly, wyjdany bolan. Gynanýan şu ýaly öz watanymdan bir nimete gynanýan. Şöyle Türkmenler geldi. Hemmelerine kömek etdim. Onun burada yani alın gelin doğun arnaşığı bolsa getirin meni götüremek Fransa'ya götürýär. Alın edin diýen. Mümkinçilikler var ulunun. Näme şolar gelýär berde iýini gaýdaryp gelen. O boly ol Garaben owozundan uçaskadan. Fransuzça anarda durdun. Türkmen neme Rusça bilen o. Pul gadanna zat etdi. Ayda näme 2,5 euro gadan ya 4.000 näçe gadan ya. Bilem o. Ýöne köp gadan ya. Öňe giden ok diýsem, ýöýe gitjek ya. Gaýtyp o ýerden bir gyr etip öýrenjek diýär. Ýaşyk. Görýän? Ine watan we ýat ýurt tapagy görýän? Ýat ýurt watanyň bolup çykýar. Sen watan dogdugy dön. Sen Trufel'dan bir haýşy ýazadym. Bir gitdi, açyk pul berýär, bir pulum bolmasa berel bir $50. Bir şekil ýasat. Arkada bilen ýa-ni bir tarapa arkada boldy, bu tarapam terdar boldy. Bir şekil. Ýa-ni optimalny bolýar, gymmat bolmaýar. İkisini birden ýazadym. Ondan gün akşam gujaklap berdi. Ertinden turmam maňlaýyna oşun we aşakdan oşun. Onu mümkin sen üçin ýa-ni ýurt we durmuşyň bagtly görmek. Bizim üçin bagtly bilýärmi? Şol trufelli, şol adamlar şu rejimi gollayan bolsa, näme üçin ýüzüni açyp çykyş eden oklar. Tarap ýüzüni açsalar şol rejim şoňa zat diýmeýärler, sebäpden olar gollap oturar olady. Bilýärmi? Ol bir ýöne falşy adam bolmaly, ýa bir ýanky diýişini diýär bir şu hökümetin işgäri bolmaly, polis bolsun, MHP bolsun, näme bolsun. Ýöne beýle bolmaly o adamlar o bir aýaja şol kim bolany da bir bilýändir ýa şoň içinde ýaşap bolan halkyň nähili ýagdaýda ýaşaýany, nähili gün görýänni. Eger beýdämeler o gaty bir beýnamyz bolýar awlatlar. Bir adamlaryň özüňiz bir düşünün, ýöne diýip otursaň, diýeniň bilen öz bäri diýilýän zat bar. Ýöne o ýerde gözüňiz bilen görüp otursaň awlat. Bolýan zatlary. Diňe aşybadyň içinde bir adam ýaşaýan bolsa ýaşaýandyr gowra. Ýöne başga ýerlerde, o kolhozlarda, owalarda, o ýerde adam bir ýaşaýyş gutordan hiç adam ýok o ýerde. O ine ýan-ýakynyň Türkmenistana gelenler diýär. Muna da niýe barsaň diýär. Oturşyp bolsun, tandaky bolsun. Hawa kim gidýär, kim gidenok niýet gitmeli. Başga urun ýok. Ýa-ki o köçede zat bolupdyr, o zat bolupdyr, o ýürepdir, o zat urun ýok. Kimde variant bar näher gitmeli. Ondan özüň pikirip arkadaky zaman gidip durka, arkadaky döwletde her adam, her bir türkmen Türkmenistan terk etmek arzu hökmüne görýän bolsa, o döwlet watan bolýarmy, o döwlet näme bolýar, dogduk bolýarmy, näme bolýar?
Eger men Fransada ýaşap, döşüm açyp gezip bilýän bolsam, istenik zadym et bilýän bolsam, kanun etadyna iş açyp zat edip meni adım tutýan bolmasa, men pul gadan maşalam eklep bilýän bolsam, X3 Porsche, BMW, Mercedes sürüp ýören bolsam, näçip men dogly arzu etmeli, näçip men Fransany arzu etmeli. Aýdyňmy? Bular panyatiyada oýunjak bolýar, ata watanım, doguluk ýurdum, ýa doglan ýurdum. O ata watanım, doglan ýurdum ba, ýöne olar arkada bilen bagly ýeri ýok. Olar arkada waka ýaşamadylar. Olar adalatly, öz adalaty zamanyny ýaşadylar. Olar hormat goýýar. Olar üçin wara janyny berýär. Ýöne arkada hemme de zaýlady. Arkada adyny zaýlady, prezident adyny zaýlady, milli lider adyny zaýlady. Şu 50 adyny çüretdi. Şondan çürük tohum diýýär. Nime aýdýan şu trüfli aýdýanlar, şol MHM de şol özüne güwün ýetýän bolsa gelsin şöre. Şu men arkasyn gelsin. Şu gelýän bolsa men gözläp ýan şonu. Gece gündüz oğlumla işgärlerden etdim. Security işleyen. Bir yerde bir informasiya bağlan sıra alın diýen. Gözläp ýördi. Biz bunu Warşawada da gözläp ýördi. Biz baran ýerimizde gözläp ýördi. Bulatlyň soňu bolmaly bar, agyr soňunda. Ýöne bir Türkmenistanda gahrman. Türkmenistanın daşına çykdym, gorkak duruşluň hemmedi. MHM diýdi, polis diýdi, gurbanlyk serdary gorkup oýnap ýörler. Walaýkum assalam. Melik sözüm bölüm aýdylar. men diýjek bolýan zadym. Ine şu wagt orada aýda bir musulmançylykda edilýän zat. Bizim o näme diýsem bolýar? Bize verus adamlarymyz we Hudaýa diýip ýenedip beren adamlarymyz we ýurduňam ýagdaýyna şuň garaky aş tuğsu onuň bir psikologiki adam garny aç bolsa, işim rowaç bolmasa, çağalar aç bolsa, daşarda ýaşap örenler we şu wagtlar bolup durka bir nähile bu religiýa bolup biler. Adam bu din hakda kämir pikir edýän bilmezmi kädi pikir edýän mene özüm ära şu garnyň aç bolsa sen näçe şu wagtlar edibiljekden. Öyle o din barada alady bir pikir edibiljekler ýa diýibiljekler. Ýa-da sen aladan uçağa alan erteki unuň alad etmeli. İýjeni işini alad etmeli. Bir çağlar narmany okuw gidip bilen oklar. Ýa çağlar arkan şaçöregini bilen oklar. İmana zat ýok. Näme bu aşawatda bolany bilen wara men owalarda gaty elbet gün şöýerde owadakylar. Indi 3-4 tane owany birikdiripdirler. Bir kagaz aljam bolsaň wara 60-70 kilometr bir yer gitmeli. Şonu alyp gelmek üçin. Oňa da ýagdaýlarym ýok. Ýola çykyp awtobusda bilmäne pullary ýok adamlar. Kıynaştırdılar da. Ha. Şu zatlar bolanda näde bolna sen bir Hudaýa gulluk etjekden. Men şu zatlary men oturup käwat pikir edýän onu şonu bir näme bilen şu anan ýana Hudaý diýen adamlar bar şu ýerde. Hani şu adamlar diýen olma bir musulmançylykda Kur'an'da da diýär, ýalňyş diýmeli, düdü diýmeli. Hani şu zatlar, şu taýdaky adamlar diýen olma şu ýerler adamlaryny beýle bolmalylar, ne şeýle bolmaly. YouTube'da da çykyş edip oturlar, Allah Hudaý eýdidi, Muhammed beýdidi diýdi. Siz onu şu taýdaky rejime diýmelilermi şu adamlar? Mene bilen mok şu zatlar, nädip şu zatlary ikisini gawatlaşdyryp bilýärler şu. Hudaý diýerler, özleri mutady şu ýagdaýda ýaşaýarlar. Nimerek de. Hem panyatya ülkeli. Hudaýanyň bolany ol yalan zada dogry diýip oturmak. Näde onu sen namaz okuman, näde sen onu Kur'anyň 'ýüzüni açmaly. Näde sen o çağlaryň öňüne baryp,
öğüt nasihat verecek o çağalara. Şodatlar bir badıra bir ağrını bir dadın bir nemeti badıra granit o. Ferit ine men etraf aytmaýyn bir dost bolan jana diýä. Murada men klassdaşym diýä. Molla diýä. Nime meçidin mollası. Utlaýnlar alypdyr diýä. İşlen oklady dedin, utlaýnlar alypdy gezip ýör. Bular şu meçidi beren sadakalardan günü pullary garyplara paýlaman gün alýarlar. Oňa o söwdüm diýär o. Sen haralada bolup gidipsiň zat diýip klassdaşym diýär. Ine Türkmenistanyna dina aňyrda dursun. Hemme zat ütgedi. Pikir ütgedi. Häzir arnamyz, wyjdanlyk, näme gerek? Bular ýa-ni adgawor tapýarlar, bir özüne argument tapýarlar, şonu etmejek bolup, ay näme? Näme diýä, düýün bir bilen ulaşdym Türkmenistandan. Ay menim ağlamaly boldum sebäbi halkyň içinde hemme ağlasa menim ağlamaly boldum diýip özüne bakyny tapýarlar. Şol ýaly hemme zat ütgedi. Arnamyz, ahlak taýdan hemme zat gaçdy. O häzir MHM polisler 3-4 tane lübunçylar var her kim. Çağa ýa-ni bir 5-6 ýaş ýaşaýar. Kim boljak diýsen MHM polis boljak. Näme diýip? Olar pul işýär. Biznesmen boljak, Elon Musk boljak, molim boljak, doktor, kosmonavt boljak diýär. MHM polis. Ine gelecek nesil. Şoň üçin biz wara hemme orientirler ütgedi. Bular çüýretdi hemme zady. Men şu güne gelir diýip pikir edemokdum da Türkmenistan. Şu güne geldik. Şoň üçin biz wara ütgetmeli hemme zady. Yani bizim Hudaýymyz şu ýerde Türkmenistanyň Hudaýymyz Hudaý galdym Türkmenistan. Qurban ulu Amcan Hudaý galdym. Hudaý Karanmydan şoň ýazýan kitaplaryny maňlaýan edilmeli o Kur'an hökmüni. Ine şo derejä etdik de onu näde adam dinin antyn ya okuwaryn o näde o bir kosmonawt üstün okuyan bilýänimler çay barada kosmosyň badygyny kosmonawtyň badygyny bilýänimler o çaçyk. Onda günä ýok. Sistemada günä. Sistema öwretmändir şoň ýa-ni höwesini bermändir şoň. Höwes berýärli molimler günä diýär. Alyan aýlamy 1.500.000. Yani 1.500 manat. Biz ýa murada onun bunun okuwçylar goý berip, okuwçylar taçka türýär, bazarda bazar satýarlar okuwçylar. Getirip aýmay pulunu berýärler, biz geçip goý berýär. Bilim olar gerekli bolsa bize näme gerek? Ina tatam hemme zady ırda şu günüm geçdi ırda. Biz näme edelim? Pul ýykyldy diýär. Pul. Inni galdyryp bolmaýar, muny bir dolu çalşaýmadan galdyryp bolmaýar. Men düşünemek bizim halkymyzyň nähili karakter bardygyny. Bu karakter diýen adamlaryň bir pastupyndan bir çykýar da. Bizde 16-17 ýaşly, 18 ýaşly gyýlar gurur bolup ýatyr. Ya gelinler zatlar öz äri bilenlerle başga bir adamlar bilen. Ekleme üçin. Şol meslikde neden okşular. Ekleme üçin ne diýerler de. Ya o gelin ýaşazyk gyýlary balnisa kitip günükologa salyp dad edip barlaýamyşlar diýär. Her hemme zat bolýar, zor adam ölür, türme wasýarlar. Şonu da halk şu gidip ýör. Bizim halkymyň nähili karakter bar. Şonu da ana ýankyýaly olan ay Serdar Şöhret, Berdimuhammed'e Şöhret diýerler. Men şo zatlary men düşünemok. Nädip onu şeýle bolmaly? Bir töweregi seredende bar. Seredin bu daş töweregi. Ermenler ana öz ýurdum diýip özüni öldürip ýatyrlar.
Ukraynalar meni öz yurdum deyip öldürüp batıyor. Palestina defetine günne yağış yağan yer edip bombalayalar. Sonra da solar öz yurdumuz biz sevişik diye oturuyorlar. Birine şu yağdayda sonra edip bilemem. Ben şu halka düşünüyorum mu? Ne için şu şeyle sor. Конечно, bağlı kellesinden çüreyendir olanı. Şu kellene mara arasalatı oluyor, ağrı bir oldu. Ya bir hareket oldu. Ne bileyim ne için? Üstadına şu daşarı uttaki Türkmenler şu bireğine ol beyle bu beyle. Benim fikrimce var şu ağrı bir bolmasan bular için bu ustadak Türkmenlere. Ağrı bir olsan şu orada sevişmeli, gitmeli, yavrdar etmeli. Şoň üçin ağrı bir bolmajak bolýan ýaly men göwnüme bolmasa. Yok, Gözepeýin. her kim öz aladasy bilen, o zaman anan sen bize karşı ulu bir ministersi işleýär MHM'de. Olar näme diýär? Olar halkyň agdyryny bozmak bilen, millet paraçylygy döretmek bilen. Anan martan şeýle bir adamlara bular pul төлýär-de, ýani şantaj edýär, dad edýär. Şol uruşturýar, agdyry bozýar, vilayetin arasynda millet paraçylyk döredýär. Agdyr bolsa halk gutordylar, bilýär. Şoň üçin bunyň esasy alyp barýan işi halka garşy görüş. Men şoň üçin şol terroristler diýenler. Bir de başga terrorist gerekkä. Bir terörist gerekkä. Musulatlar bar hökümet işleyen ola agdal etmek üçin. Berdi bar adamlar, akıllı başlı adamlar. Şoňa düşünmele görüpdürler, eşitipdürler ýurtuna ähil bolýany. Bu nujel bir ýaşly adam kimem bolsa biri. O adamlaryň bolly hani dawaýyny men öňüňde düşjek ilimde durýan men şu näme men barny Murat Gurbanow mi Mätif mi ya kim bolýar ol. Ay bir üýsüň burada edeliň diýen adam ýokmu ka? Şu zatlar bolmasa bolmaýar bu ýerde. Barın muho o ýerde halka şu derejeýärde durda gorkka diýen. Onu ustadaklar näme? Men soňa haýranmyn. Yok, bu taýdaklar bar. Bunyň hemmesi prezident boljak bolýar, hemmesi nimetçek bolýar. Men olu düşündürýän. Aýdýan adamlar birinji etap biz şunu aýyrmaly. İkinci etap açyk saýlaw etmeli. Şu ýerde bolun prezident, 2 gedek bolun, 5 gedek bolun, 10 gedek bolun. Bolun ýöne häzir biz otorugda däl, häzir biz näme gurgun edýär? Häzir biz görüşmeli. Bizde başga variant ýok diýip. Ne düşünürüm? Şuraya duşsam, diňe prezidentke uğraşýar. Sen prezident bolmaly, sen bolmaly, sen. Onu Murat ýene bir zat var şutada. Şutada öňkü apozisiýalar, köne apozisiýalar. Bular öz maşgalary bilen geldi, çağalary ýene hemmesini alyp gaýtdylar. Şoň üçin kän bular ay töwerümde çağama, okuwa, işwa, ýene bir şu mikrofonyň aňyrtynda gürledem bolýar diýerler. Ýöne o TikTok'daky ýaş oglan gyzlar var. Şolaň enatalary bu ýurtda, jyglary doganlary ýurtda. Ana şolar jan edýär. O her zatlar edecek bolýarlar. Şoňa ýollaş ýok. Kapitanyň öňüne düşýän adam ýok. Şolar gollaýan ýok. Şolar ýaly zatlar bolany kaştaýlarda şonu etmek. Oğlanlar gelňäni, gyzlar gelňäni bir üýşeliň nämetler bolsa edeliň indi mundan beýlek bolanokdy. Şu mundan beýlek bolanok indi. Hemme zat Türkmenistanyň bolýar. Şu Ermenistatyň bar zat şu Türkmenistanyň bar. Gowlada ýok şu. Men şonu düşünjek bolýan, ýa-ni biz inni etmesek bolanok. Ya biz ýitip gitmeli. Ýitip gitmeli ýani biz öz nasionalistimizi yitirmeli yani. Uza gittik Murat. Men ne kaçtı uza. Şimdi adam yitirmeli. Häzir depdesi ular gitti. Häzir arnamyz gitti. Häzir wyjdanymyz gitti. Yani bizim statusumuz gitti. Hemme adamymyz gulçulugy gittik. Inni Türkmen at yiter. Anan diýen häzir Berdimustan etse Türkmenistany şol meclisde halk masalyny büyüküp gyýgyryp siýip bilmeýän ýaşlylar pampasy oturup 7 saat oturup siýip bilmeýän ýaşlylar siýjek bolup büyüküp gyýgyryp wagt Berdimustan sen paşa diýip derim onu paşadan bererler.
Deri geçirer. Bir adam bitnamaz. Bir adam çıkıp ayho sen näme gurun berýän? Yok, bir adam yok. Biz düşünemdik şoňa. Şular bizim vatanymyzy ogurlapdy. Eğer Berdimustan bolsa, biz şoň Berdimustanyň raýaty bolýar. Türkmen raýat däl, Berdimustanyň raýaty bolýar. Şoňa baryp durşun. Peki yine 3-4 yıldan var Türkmenistan'da su olmuyor. Su yok ucu. Yok, ana Afganlarly hem suwy. Ha. 60% Onun bileyim sonunu da adam bir hiç şeyle ki bir men adamları düşünemokta. Eta bolun yankay düşünmeyeli Türkmenistan'ın adamlara karnına moş kelleten moş da hemme da boş otay. Biz boş ettiler de 33 ýylla biri var dine biznes uğrundan yani şeyle bir koridor koydular o malları öldürmeyene bulagıllan yani koridor edip. Yani şöyle koridor koydular. Bizi ubu ettiler yani bizi öldürmeyene ettiler. Bizim haklarım olmasa onda sen hiç kim. Ondan sen haklarım yok mu sen hiç kim. Sen gurur ya sen hiç kim. Murat yine bir zat var da şutada. Şutada adamlar benim gurur iki guruluşyanım bağda oğlum. Ay men niye siyasetçi değerli? Men niye şahir diye? Yeni bir ay men siyasetçi değil, men jurnalist diye. Men niye edebiyat işgar diye. Men siyasetçi değil diye. Onu neydi onu görüşmeli? O men eyle değil, men siyasetçi değil, bu men siyasetçi değil diye. Onu men neydi fark görüşmeli? Bu vatan hem mi siyasetçi? Görüşmek diye siyaset alıp barmak değil. Yine siyaset men alıp bar yani. Men yankı ağzından gelin ayyan gurbanlığa siyasara. Men programlar ayyan iqtisat programlar ayyan men siyasetçi. Yönü görüşmek için sen siyasetçi olmalı. Hak öz haklarını almak için näme indi siyasetçi olmalı mı? Yok. Şu men şonu diyecek bolýan. Traktorist bolsan, çopan bolsan. Çopan bolsan haklarını elinden ogurladylar. Köçede özüň ot bilmeýän balanzy ordan geyip ýören uly garynly bir eşek polis sen haklarını ogurlaýar. Sen hem imsin dogursun, haksız. Näme o siyasetçi bolmaly şoňa düşünmek üçin, bar haklarını almak üçin ýok. Türkmenistan grajdan bolmaly. Jogapkärçilik bolmaly. Bu diýmin. Bizim jogapkärçiligimiz ýok şondan. Şu tara o Türkmenistan'ın önkü sunmat işgärler we ýaşul adamlar o Moskwada ýene de şol adamlara bir gepe sefer öktü bir şol adamlar çıkayan okurlar hiç diýen okurlar ölme degmeseler bolýar diýip ýaşul adamlar bilýärmi? Nüşeýdi şu ýaşa ýetdiňiz näme üçin şolar hiç diýmeler? Evet, men dile çeperdi. Men başta çıkış edemde daha üstüne gülýärdiler. Indi gülmeselerim bir aýdýardylar. Onuň ýalňyş, munyň ýalňyş. Ýa 20 ýyllap gülmedim de Türkmençe. Indi ýa gürledim, suw getir, çörek getir, nahar getir, basalat gülem dokta. Pikirleri biz fransuzça pikir edýärdik. Türkmençe pikir edem dokta. Onuň dil ýa ösen nokta. Häzir men çykyşlar edip 4 ýylda men dilimi aldym ýedim. Integem üstünde işlemeli. Ýöne mezun bolýan edýän. Bular mezburlukda däl. Bular haklaryny ogurlap gitdiler. Gyýlaryny zorýarlar. Mezburlukda däller. Şoň, ay bolýar. Şoň. Bu zatlar men pikirimçe bizim halkymyzdan başlamaly. Şu halk näme diýär? Gönül gün atmaly. Halk korrupsiýa diýär. Allygyna. Halk näme diýär? Bir-birini tanýar. Halk näme diýär? Bir-birini aş görüşýär. Halk näme diýär? Gereklerine ýallaklaýar. Şu zatlaryň biz gitmeli. Yok halk var näçe aç bolýar şonça da beter ýerýär, şoňa beter ýerýär. Düşünen. Ağlary bolýar. Halkyň garny tok bolmasa ağlary bolýar. Şoň üçin mara bir men diýerim şu Türkmenistandaky adamlar şuň çöregi oturan bolsa, iyi oturan çöregini ertir nämesem kam diýerler-de. Ýöne şuňdaky adamlar bar. Ýewropada o başga döwletlerde ýaşaýan ýaşullarymyz bar. Ödem okuly bilimli adamlar. Men hayran şol adamlar sesini çıkarman oturlar. Hiç adam diyen oklar. Eğer bardır ama yok atamını şol adamlar. Oturduğun içinde bir gedek çıkış etmediler. Ama biz birinci bilen nimäni pikir edýärdi? Bu kurulmaly. Birinci halky näme doýurmaly?
hiç vaktan doyurup bolmaýar halky. Halk özü hereket etmese doyurup bolmaýar. Biz birinji näme etmeli? Biz her wagt şu halky doyurjak bolup bolýarda. Ýok, ho, halka mümkinçilikler bermeli, özüni doýurýar. Ber mümkinçilik, ber kredit, ber eksport günden güni eder ýaly mümkinçilik. Ber ýanky yer alyp bolýarly, el ýeterlikli. Ber şoňa ýanky şertleri biznes açyp işler ýaly. Şoňa ýanky hökümetin gelip bir kelletini artmady ýaly. MHM polis gelip şonu talamady ýaly. MHM polisin aýlyklary 1000-den ýokary dolar. Boldy. Hiç hal etmeliler. Şertleri bermeli. Halk alıp çıkya. Anan den. Bir yerine ideya var mı? Kridalya, ediya, götürüp gidiyor. Götürüp gidiyen bir yerini iş almalı bolýar, onu pul tölemeli bolýar. Yarak gidiyor bu. Yani yıldız meşhuruna yarak gidiyor. Biz bolsa şu halkı näin eklemeli. O biz halkın orunu tutmalı. Halkın öz orunu var. Biz şu orunu bermeli şoňa. Onun statusunu vermeli, haklarını vermeli, şertlerini vermeli, mümkinçiliklerini vermeli. Bolly. Ne Avrupa'da şeyle prezident ılgap ýömi halky näin eklemeli. Ýok. Kanunlar berýär, şertler bolýar, period. Sen işlemeden pasow alýan, işlesen pul alýan. Bolly. Hak dok. Bizde şu şertler ýokda. Şöyle bir ýerde Murat köp sağlam takbir killa halkın garnyny doýurmak üçin näme etmeli? Ağla ýurdumyzda halkymyzy halis ruh öştü näme etmeli? Ne şu soru ruh öştü näme etmeli? Evet, ruh öştü gatı düýpli mesele ruh öştü. Bular bir ruh öştü gatı düýpli meseleler. O näme etmeli? Benim pikirimçe maşgalaňa seretmeli, maşgalaňdan ruh almaly. Dertleri çağırjyklara aýtmaly. Men häzir ruhdan düşdüm, şunu açalýar. Men ruhdan düşdüm, şunu geljek ýok. Men ruhdan düşdüm, şu adamlar kösünü gider. Men öleýsem, ine şu adamlar kösünü gider men üçin. Значит, men bir zat etmeli. Men näme etmeliyim? Dime işläp düzelt bolmaýar. O $100 sen hiç adam çöp bilmeýär. Ruhdan açyk galýan. Diýmek, men kardinalny düzeltmeli bu zatları. Men ýaly adamlary bir açyklyk kellesi işläp biljek, bir düşünüp biljek adama gidip düşündirmeli. Ve üýüşüp gidip bir çalışmalı. Başka yol yok. Ya şu sistemada diňe korrupsiýa, kezzapçylyk ve arnamyzyny ýykyp ýankyny edýän. Men bir gitmeli yerim ma, akşam gerek bolsa giýär, häzir men ýöremeli. Men ýan efir tutdum YouTube'da. Şoň üçin men çykmasam bolanok, merk başlarsın. Vatandaşlar, men çykmasam bolanok, eger soruňyz bolsa, nimede, ýani YouTube kanalda ýazyn, ýa-da geljek çykyşlarymda, TikTok'da ýazarsaňyz men bergülen jogap berem. Köp sag bolun hemmäňize gatnaşmagyňyz üçin, kommentariýa ýazýan üçin köp sag bolun. Mimoza aýratyn sag bolsun. Yapaýan muny, Mälik? Sağ olun.